Salam ehman doganlar, giýçäşi ýedi diýleşler, gadardan tomoşaçylar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň medpuat organy bolup işe başlan. Soň bolsa, dünýäň türli ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmenleriň gatnaşmagyna şeýlede bozgunlukdaky syýasy partiýalaryň dürli uğurlarda iş alıp barýan guramalyň, jemgyýetliň şeýlede öz başda hereket edýän öňdebarjylyň, aktivistliň, intelligensiýaň wekilleriniň emele getiren hak bileleşiginiň informasiýa göreşindäki media guramasyna öwürlen Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýalybyna başlaýas. Hemmeňiz hoş geldiňiz. Bilinçli ýaly düýün bize bir bildirişe edipdik. Şuňky tema bilen malanşykly. Şuňky biziň temamyz tarihden alınmaly tejribeler. Hakykatdan ham biziň tomoşaçylarymyzyň köpüsi biziň watandaşlarymyz tariha galakýalar, tariha gaty üns berýärler. Muňam sebäbi edil bir adamyň öz dogduk tepesini küýsemegi ýaly bir zat. Tarihim edil dogduk tepeň ýaly. Aslynda tarih sen dogduk tepeň bilen araňdaky ara balanşygy gurýan. Edil internet balanşygy, telefon balanşygy nähili bolsa, tarihim şol balanşygyň diňe bir gepleşmek üçin, diňe bir ara gatnaşyk üçin, hemme zat üçin, hemme taraplaryň ogulky adamzadyň ata-babalarymyzyň bize goýup giden tejribeleriniň, gylyk häsiýetleriniň, däp desturlarynyň bize ýetirilmegini, bize siňdirilmegini, biziň şondan peýdalanmagymyzy yerine ýetirýän, şonu üpçün edýän bir instrument aslynda tarih, bir gurol. Ýa-da muny durmuş tejribeleriniň hazynasy, ýagny biziň ruhy hazynamyzam diýip bilersiňiz, durmuş hazynamyzam diýip bilersiňiz. Şoň üçin tariha gerek gelende hakykatdan ham tarih dogry öwrenilmeli. Dogry öwrenmekden öňürtü tariha dogry düşünmäni. Tarihy, haýsy tarih dogry? Haýsy tarih däli ýöne gürrüň gıýbat şuny seljermek başarmaly. Oňam iň esasy kadasy ilm, bilim. Ilma, bilime, logika gawat gelýärmi, gawat gelen okmy. Eger gelmeýän bolsa ol tarih däl. Ol onu gıýbat, gürrüň erteki rowaýat, hekaýat ýa şoňa meňdeş zatlar. Ýöne wagt geçirmek üçin aýdylan gürrüňler ýa-da haýsam bolsa bir toparyň ýa adamyň öz bähwidi üçin şoň bähwidini gorumak maksady bilen döredilen käbir propagandalaram bolup bilýär tarih. Meselem İnglisleň Osman imperiýasyny dargatmak üçin, Osman imperiýasynyň ýakyn günlerde ýurtlaryny bölekläp almak üçin ýazdyran Gök kitap adly kitaby ýaly. Soň İnglisleň özü şonu bilgeşin ýazylanlygyny aslynda hemmesiniň toslamadan ibaratlygyny özleri boýnama aldylar. Şoň toslamadygyny ikrar etdiler. Ýöne häzirki döwürde şol İnglisleň Gök kitap adly propaganda kitabyny hamala bir taryhy çeşme, dogry bir taryhy kitap ýaly kabul edip şoňa görä siýasatyny kesgitleýän öz ýaş neslini başga halklara duşmançylykly duýgular bilen ýetişdirýän ýurtlarymma, halklarymma, jemgyýetlerimma. Şoň üçin biz taryhyňyzy dogry öwrenmeli. İlki bilen seljermeli. Haýsy tarih däl. Onum bilim bilen seljerip bilýär. Inne ştaýda
Tomoşaçylarymyz bilen salamlaşaly. Ýanarda assalamu aleykum millet. Türkmenistan haýyrly ýaýnlar baýhan sag bol ýanarda. Garazowlan türkmen assalamu aleykum mehriban ýyldaşlar. Giç ýagşy sagmanmasyňyz hemme döwlet işiň oň bolsun gardaşym sag bol. Garazowlan minnetdar. Taňry ýalkadyn. Sag bol. Indi şu taýda tarih gaýtalanyp durmy? Türkçesi tarih tekerrür ediyor diyen bir söz var. Yani ya da başka dillerde de var. Tarih hemişe gaýtalanýar. Diýilýär hatta. Inni tarih gaýtalanýar diýilende näme gözüňde tutulýar? Şol iň esasy zat bärde. Eger tarihdaky göýberilen hatalary, ýalňyşlary gaýtalasaň, şolardan özüňe gerekli sapak almasaň, şondan özüňe peýdaly tejribe edinmeseň, elbetde tarih gaýtalanýar. Biziň iň soňky göýberen ýalňyşlarymyz, tarihy ýalňyşlarymyz, olaň iň esasy ýalňyşlardan biri Göktepe, ýagny Ors basawalçylygynyň öň ýanyndan göýberilen ýalňyş. Ýagny Orslar bilinçýäli Türkistany, öň Türkistan ýylýady. Türkistany Merkezi Aziýany basyp alanna Türkmenistan iň soňuna galýar. Ondan Türkmenistany basyp almak üçin türlü planlar edilýär. Öň intak Türkmenistan, häzirki Türkmenistan, o Türkmenistan diýilen döwletem ýok, hiç adam ýok. Türkistan, Ullukan Türkistan, ýagny türki halklaryň ýurdy, watany diýilen Ullukan bir ýurt. Ogda tamylyň, Seljugyň, beýlekliň atoýnadan ýerleri. Biziň gadymy topraklarymyz tä bäriniň bogazyna çenli. Bäriniň bogazy Berin bogazy. Oğuzlar, Oğuz Han dünýäni almaga, dünya häkimeti üçin ýörüşe geçende şol Berinik bogazy, Berinik bäriň bogazy diýmek. Berinik bogazynyň edil bäri ýanyna düşleýärler. Bir ýygyş ýerde düşleýärler. Şo taýda da gelip geçilen wagty Amerika materiýaline bir şo taýda düşölge şäher döre diýerler. Şo taýda bir düşölge döre diýerler. Şol düşölgeň adyna da ügelen goýýarlar. Ügelen goýulmagynyň sebäbi goşun sowuk howada gidip sowuk howa şertlerine hereket eden soň imitler doňmaz ýaly, üstünlik wagt iýler ýaly, iýip bolar ýaly imitleri ügeýärler. Ondan şo taýda goşun düşläp nahar iýmeli bolanda hemme kişi ügelen imitler berilýär. Ondan geň galýar şonu Oğuzhan. Diýenem üçin beýtdiňiz diýip soraýa. Olamaýdy ýaşy doňmaz ýaly, şolar ýaly etdik diýip. Biram ügelen wagty göwürmem kiçelýär. Onu bir ýerden bir ýere göçürmek ansat bolýar. Götürüp äkitmek ansat bolýar da. Ýükün göwürmeniň kiçelmegi taýdandan peýdasy bar. Ondan onu diýe şu düşölge şäheriň ady diýe ügelen bolsun diýe. Kartany açyp seretseňiz, şol Bering bogazyna ýakyn bir ýerde Uwelen, ýagny Uwelen şäherini görüp bilersiňiz. Bäriniň bogazy, Bering bogazy. Biz Oğuzhan döwründen başladyk. Näme üçin? Biz aslamady bilmesek, soňky tarihy wakalara da aňyrdan başlamasak, düýpden başlamasak, soňky wakalara da biz düşünip bilmeýäs. Şonu düşünmek üçin, şonu teljermek üçin men elimden geldiginden has düşünükli iň sada watandaşyňam düşünüläjegi sözler bilen düşündirmäge çalışak.
Owullar bäriniň bogazyny, ýagny biriň bogazyny geçenden soň owullaň täze açylan ýerleri öwrenýän iki sany topar bar ekeni. Ol toparlaryň biri kantlar, beýlekedem antlar. Demirgazyk Amerika bilen baglanşykly iň köp maglumaty kantlar getirýär. Şoň üçin owulgan bir näme üçin owullar, türkmenler halyny diwara asýar. Hal diýmek ýagdaý, hal, durum, ýagdaý. Ýagny häzirki karta ýa-da türkçedäki harita diýilýän sözüň aslynda türkmençesi şoň haly. Halyny şoň üçin biz diwardan asýas, diwara gerýäs halyny näme üçin? Karta gözümiň öňünde dursun, şonu görellik. Ýa-da ýagdaýda ýarym çarwa, ýarym göçebe durmuşynda ýaşan biziň ata-babalarymyz. Duruşy bilen çarwa däl. Sebäbi duruşy bilen çarwa bolsa, bular ýalyky döwletleri, bular ýalyky sunnaty, bular ýaly medeniýeti bolup bilmeýär. Ýarym çarwa görnüşinde biziňkiler ata-babalarymyz şeýdip ýaşan. Şoň üçin demirgazyk Amerikada iň köp maglumat getiren kantlar bolan soň kant ada diýilip şol bölege ad berilýär. Häzirki Kanadaň asly. Ant adada Ant dağlarynyň ýerleşýän Günörto, ýagny Latin Amerika berilýär bulatlar. Indi näme üçin bulatlardan bu taýdan başladyk? Ilki bilen özüňi tanamaly. Hemme zatdan oňar. Indi şeýle urdat bar. Häzirki döwürden mysal berýän. Sebäbi biz häzirki döwürde ýaşap ýörüs. 21-nji asyrda teknologiýa bize her hili mümkinçiligi ansatlaşdyrıp berýän döwründe. Tesirleri häzir salamlaşaýyn. Salamlary size ýetireýin, ondan dowam ederiz. Gurban geldi. Assalamu alaykum vatandaşlar, haýyrly akşamlar, haýyrly pikir alışmalar, taza ol ömrüňiz ok bolsun. Ramazan jumada bar. Ay, ağa vay diýip biri öňünçe diktator nämedir? Nähili adam diktatordur. Biz öňünçe şonu öwrenmeli. Diktator bilen serdaryň parahyny öwrenip, onsoň video çekip geplemeli. Näme diýjek bolýan? Ay, ağa vay. Düşnükleri edip ýap. Bu diýen zadyňa mene düşünenmek, düşünýän watandaşlara bolsa gaýrat et, maňa şunu düşündüriň. Mene düşünenmek şu näme diýjek bolýan. Başga bir tema serede oturka biziň göni aýlymyza geldimi, nähili boldy. Indi şeýle urdatda mehribanda onlar. Taryh diýilende. Taryhy biz bilmesek biziň energiýamyz bolmaýar. Taryh şol watyň özünde energiýa çeşmämiz biziň özümizi güýçlendirýän, güýç alýan, kuwwat alýan biziň ýa türkçesi şarj etmek diýilýär, ýa rusçasy zaryat bermek diýilýär. Edil bir häzirki elektroniki enjamlara şolaň batareýa, pili gutoran wagty nähili şoňa tok bilen zaryat berýän bolsaňyz, adamlarda da zaryat berýän taryh. Şoň üçin taryhy gowulmeli. Hemme zatdan öňürti biz şu günkü güne nädip düşdük? Türkmenler şu günkü gün nädip öz aýratynlygyndan mahrum edildiler. Özler etmedi. Bular mahrum edildiler. Iňňaryndan 500 ýyllyk bir plan taýýarlandy. 500 ýylyň dowamynda şu bütün dünýäni
ele geçirip zalımlyk bilen näl bütün dünýäde adalaty berkarar eden Oğul Hanyň neslini biz häkimetden uzaklaşdyrmasak, bulary dünýä siýasatyndan uzaklaşdyrmasak, biziň öz şahsy bähwitlerimiz hiç wagt öňe çykanok, biz öz bähwitlerimiz üçin hiç zat edip bilemizok diýip edilşüňkün näki happozisiýa ýaly ýa absurdistler ýaly diňe özüni pikir edýän toparlar, adamjyklar birleşýärler. 500 ýyllyk plan taýynlap 500 ýylyň dowamyna türkmeni edilşüňkü güne, şuňky gözgün ýagdaýa düşürýärler. Nädip düşürýärler? Inha biziň şu wagt teknologiýada, internetde ulanýan tilsimlerimiz, enjamlarymız, şularyň kadalary, şularyň hemmesi hakyky durmuşdan alınan, tebigatyň kanunlaryndan, Allah Taala'ň düzgün nizamlaryndan hemmesi alınan. Şoň bir başgaça adamlara hyzmat görnüşindäki tilsimler diýip bilýär biz şoňa. Şo hyzmat görnüşine öwrülen ýagdaý şoň. Şoň üçin inha size men bir mysal berjek. Inha aýdalyň her kimiň öz Google hasaby bar. Her kimiň bir Gmail hasaby bar, dogry dämi? Häzir inni haýsam bolsa bir Android telefonuny, Android ekosistemasy diýilýär şoňa. Android sistemasyna siz agda boljak bolsaňyz, şoň hyzmatlaryndan peýdalanjak bolsaňyz, hökman Google'la siziň bir hasaňyz bolmaly. Şol Google hasabynyň üstü bilen siz goşulyp onuň ähli hyzmatlardan peýdalanyp bilýäňiz. Inni şeýle düşünin. Siziň Google hasaňyz bar. Öz Google hasaňyz bar. Ýöne size hiç bilmeýän bir hasaňyzy aýdýarlar, ýok, siz öz hasaňyzy goýun. Şu hasapdan girin diýip size bir Google hasaby berýärler. Ol Google hasabynyň hem açarym ýok, hiç adam ýok. Ol Google hasaby siziň tebigatyňyza da kybapdaş gelenok. Indi men bärde bu mysalyň size aýtjak bolýan ladym. Türkmeniň tebigiligini üýtgetdiler. Türkmeniň tebigatyny, tebigiligini bozdular. Türkmeniň hemme zadyny bozdular. Ýene bir mysal. Her radio öz gepleşiklerini bermek üçin belli bir metrde belli tolkunlar ulanýar. Allah Taala da bizi millet halk edip yaradan wagty her halka bir aýratyn tolkun berýär. Ýa-da kod berýär diýelim. Kod. Ýa-da her kimiň bir programmasy bar. Programmирование programmasy bar. Öz başyna programma. Nähili iPhone'un, Apple'ın öz sistemasy, biram Android, başga bir-biriniň tapawutly şular ýaly. Her milletleň öz boluşy, öz tolkuny, öz kody bar. Eger bir milleti siz dargatjak bolsaňyz, gul etjek bolsaňyz, özünden daşlaşdyrmaly. Özüni, aslyny, taryhyny unutturmaly. Muňa üçin näme etmeli? Ýanky koduny, tolkunyny, hasabyny, käbesini, dilini, hemme zatdan öňürti adyny üýtgetmeli. Häzir siz şu taýda baglanyp oturýarsyňyz. Ýene 29 tane şu taýda tomoşaçy görünýär. Şu 29 tomoşaçy öz hasabyny ýitirse, bilmeýän bir adamynyň hasabyndan haýsam bolsa bir başga biriniň hasabyndan eger şoň paroluny, koduny bilmese girip bilýärmi? Girip bilenok. Biziň häzirki döwürde
türkmenliň şuňky günne biziň çekýän psikologi ejirimiziň iň düýbünde ýatýan esasy da biziň kodumuzy üýtgetdiler. Biziň adymyzy üýtgetdiler. Biziň tolkunumuzy üýtgetdiler. Bizi Yaradan bilen ara gatnaşyga geçjek bolup dyrjaşýas ýöne oň bize beren sim karty bizde ýok. Kody, tolkuny bizde ýok. Onu bizden alýarlar. Şoň üçin hakykatdanam siz özüňize münasip görýän bir durmuşuňyzda ýaşamak isleýän bolsaňyz özüňizi düzeldip, özüňizi tebigi ýagdaýa siz nähili yaradylan bolsaňyz şo durko, şo kodo, şo tolkuno, şo formada, şo forma getirip ondan soň Yaradan bilen gatnaşyga, ara gatnaşyga geçmeli. Tebigatyň kanuny şu. Şoň üçin taryhda bizden alınan kodlary, bizden alınan parolary biz ýyna gaýtaryp almaly. Yaradan Allah Taala bizi nähili yaradan bolsa şu görnüşde, şoň bize beren frekansyny, şoň biziň bilen ara gatnaşyk guran, biziň imperiýalar guran döwrümizde, ullukan döwletler, medeniýetler guran döwrümizde Yaradan bilen ýygyderli ýagdaýda ara gatnaşykda bolan şol öňkü tolkunlarymyza gaýtyp gelmeli. Ana şonda biz her hereketimizden netije alyp bilerdi. Bu näme meňdiýär? Bu şuňa meňdiýär. Häzir biziň etjek bolýan umumyň türkmeniň düşürilen ýagdaýy şu. Türkmene kädi garpyz diýip ýitiriljek bolýar. Ýa-da ýitirilýär. Ýitiriljek bolýar diýmeli, ýitirilýär. Absurd zatlar. Absurd. Şoň üçin taryhy bilmeli, mährimandyňlar. Taryhy biljek bolsaň, taryhy öwrenjek bolsaň, taryhyň tejribelerinden peýdalanjak bolsaň, taryh bizi peýda etsin. Taryh bir maňa ýol görkezsin diýjek bolsaň, taryha dogry düşünmeli. Dogry taryh bolmaly taryhyň. Ýadyňyzdan çykarma. Inni iň ýakyn döwürden aňyrky döwre tarap gidýär. Biziň iň ýalňyşýan ýerimiz näme? Türkmenistanyň höküminde iň ýalňyşýan ýerimiz näme? Biz Türkmenistanyny türkmenler ululdurup, çiğşirilip aýdylýar 6 million ýyl. Bir 6 million ba ýa-da ýok. Bu ilatyňam 160 göteriminden gowragy daşary ýurduň içinde däl. Ýagdaý şeýle elgenç. Ýöne bizden has köp ilatly türkmenler bar. Olaram Oğuzatan ogly, olaram Seljugyň ogly. Olaram beýleki türkmen döwletleriniň oglary. Nesli şolaň, biziň ata-babalarymyz bir ýöne imperialistik güýçler sen aýry, ol aýry, bul aýry diýipdir. Şeýdibem biz biri-birimizi keteke bolup gidipdir. Iň ýönekeje mysalyny men size bereýin. O da ýaşaýanlar. Öz oba durmuşyňyzdan mysal alyň. İki erkek doganyň iki gelini oňuşany zadyň üstünde. Awtoritet menden boljak. Ýok menden bolmaly, ondan bolmaly. Oňa az berdiň, muňa köp berdiň. Bize az berdiler, bizi gowy gören oklar, inhaşlar ýalaky, uşak hasaplar. Bolgusyz dünýäwi samtajak şular ýalaky öýkü kineler, nefsegürlükler, nefisler bilen iki erkek doganyň arasy açylýarmy?
biri-biri bilen gepleşmän, bir-birinin ököläp beren erkek doganlar köpä. Owalamyzda bu durmuşyň hakykata bu. Inni gözümüziň öňünde öz ýaşaýan owamyzda, şäherimizde, yerimizde şular ýaly wakalar bolup durka. Biz näçe müň ýyl mundan oňur ýa näçe asyr mundan oňur bizden aýrylan türkmenliň öz ýaşaýan ýurduna görä mentalitetiniň üýtgemegini, diliniň üýtgemegini geň görmeliler. Näme Türkmenistanlyklaň dili, mentaliteti üýtgemedimi? Sowet döwri ýykylandan soň türkmeniň mentaliteti üýtgemedimi? Giyinişi hemme zady üýtgede. Türk kanallarynyň täsiri ýokmy? Elbetde bar. Başga daşary ýurt kanallarynyň täsiri ýokmy? Şolaň aýdymsallarynyň klipleriniň, şolaň seriallarynyň, kinolarynyň, filmleriniň täsiri ýokmy? Bar. Täsirleşme bar. Şoň üçin biziň iň esasy şugun diktatorlyga, türkmeni ýok etmäge synanşan güýçlere garşy, basawalçylara, zalymlara, jenaýatkarlara garşy biziň gowşoklugymyzyň yeterlik derejede güýçlü, gudratly köpçülik bolmanymyzyň sebäbi biziň ganymyza, biziň genimize, biziň aňymyza siňdirilen agzalyklyň henidem biziň psikologiýamyzy öz täsiri astynda saklaýanlygy. Näme üçin biziň Türkmen tekrardaky men Eýran niýetim gelen ok otaý 1916-njy ýylda Urus paşasy tarapyndan Parslara, Eýranlylara sowgat edildi. 1916-njy ýylda. Ilkinç ýagdaýda uruşdylar. Parslar bilen uruşdylar, Uruslar bilen uruşdylar. Bermediler Türkmen tekrarny. Ýöne soň serget ara çekilenden soň, satylandan soň mejburi ýagdaýda boyun eňmeli boldy. Ýöne ýene de boyun eňmedi. Näme üçin şolar bilen ýeterlik derejede biziň gatnaşygymyz ýok? Kiçidilen bärde serget çekilenden soň bir maşgalan agzalary sergediň birnäçesi beýle tarapyndan, birnäçesi serget ýakadakylar biri-biri bilen gatnaşýa, habarlaşýa belki. Ýöne beýleki türkmenler hem garnaşa. Türkmenistanlylardan başga ýurtlarda ýaşaýan türkmenler, Türkmenistanlylaryň çekýän jebri jepasyna gynanýarlar. Köpçülik bolup gynanýarlar. Ýöne Türkmenistanlylar perwaýsyz başga ýurtlarda ýaşaýan türkmenliň problemalaryna şoň çekýän jebir jepasyna perwaýsyz gyzyklanan okşan bilen. Watanyny taşsak, o wansanaky türkmenlere aýdýan zatlary watan taşsak gidipsiňiz diýe. Olar watan taşsak giden otaý, o wansanyň demirgalygy ýar sen ýaly oglum biziň ata-babalarymyzyň atoýnadan ýerleri toýnok atlarynyň toýnagynyň aşagyna çeýnenen ýerler olar. Höküm sürülen ýerler öňkü döwürlerde. Bayramaň ýadyňyzdan çykarýaňyz. Muhammed Bayramhan Seyfaly Bege uly. Hindistandaky Babur imperatorlygyna intek tagta oturmaly miras düşer bolman soň kiçijik çağaçyk bolan soň näçe ýyllap döwleti öz dolanlaryň türkmen serkerde şahyr Alşir Nowaý barada Sultan Hüseyin Baykara barada aýdym oturjak.
Omar Hayyam baranda, Ulubek baranda. Ýöne häzir bulara aýtsaň, käbir halklar näme diýe urlaya bizden niýe? Seni eşitmadan derrew sen näme alýarlar? Türkiýede meni geň aldyranda biz birinji gezek Türkiýede 1994-nji ýylyň 20-nji martynda Nowruz bayramyny gutlamazda Türkiýeliler gaty geň gördüler. Olaň neseret tarih bilen nägiri adamlaň aňyny ütkötüp bolýar. Gowy manada da, erwet ýaman manada da. Ýagşy manada da, ýaman manada da. Olaň düşünjesi şeýledi, şol ýani biz garaşdyrlygymyzy ýaňy alan döwürlemizde Nowruz Kürtleň bayramy. Diňe Kürtler gutlaýar Nowruzy diýip. Biziň eşiklerimiz gyzyl, sary, gyzyl, sary, ýaşyl üç renk bir ýerde bolsa eşiňde derrew gelýärler. Sen Kürtleň reklamasyny edýän, Kürtleň syýasatyna gollaw berýän diýýärdiler. Taryhyny bilmesen şolar ýaly bolýar. Nowruz aslında Nowruz güni Oğuz Hanyň dogulany güni şol. 21-nji mart. Oğuz günem diýilýär şoňa. Gar delen niýe şo gary deşip çykýan güljagaçlar bar. Şoňam ady Oğuz gülü. Türkmençesi şo. Hakyky türkmençesi. Inni häzir hemmemiz okey diýýär şeýlemi? Okey Oğuz dilinden gelen ok ýaý. Gadymy döwürde inha men bollum, men taýýar, tamam, bolly diýmek üçin öňkü döwürlerde ok ýaý diýilýär eken. Ýagny okum ýaýym taýýar, men taýýar. Hani gideli ýa bardat edeli mansyny. Ok ýaý, bolýa okum ýaýym alym, bolýa düşündim diýen manyny berýär. Edil şuňky okey ýaly. Biz okey diýäs ýöne okay diýip ýazylýar ýazylanda. Ok ýaý şoň asly. Günwartardaky dillere geçendiň sebäbim Atilla bolsun, Atilla'dan öň Gunlar diýänmiz, Hunlar diýänmiz. Şolaň hemmesiniň köni gadymy türkü dilli, Oğuz dilinde tamam bolýa, taýýar, okey ulanýar. Ondan eskerler sen ýurduňy alan, sen ýurduňy dolanýan kim bolsa şoň dilinde gepleýär. Şoň dilinden hem sözler geçýär. Edil bize orsan dilinden sözler geçilýär. Tetwirlere seretýän. Karaçoğlan agaja okar diýipdir. Häzir ondan men aýdyp bereýin. Ramazan juma aýdyň güç günlük sende bara meňde beýningdäki düşünjeň ýetmeçiligi sebäpli tetwir ýazýan. Men saňa şo sebäpden vitamin ýetmeçiligiň näme diýipdir, näme bolýar men düşünmedim. Haýsy diktator gowy diýip ýazanyňy unutup soňy diýendiň. Inni şutaýda bir zat bar, gadyrdan tomoşaçylar. Her ýazylan sözü edil bolşy ýaly edip, ine dil bilmeseň, dili bilmeseň, öz ene dilini bilmeseň, gowy bilmeseň, ýeterlik derejede bilmeseň, şular ýaly bolýar. Haýsy diktator gowy? Diktator ömür gowy bolarmy? Ýöne üns çekmek üçin ýazylýar bu zatlar. Jurnalistikada da ba, syýasatda da ba, ulanylýar bular ýaly sözler. Göçme manyly sözler diýilýär şoňa. Göçme manyly.
Mani gönümel şol ýazylyş ýaly edip almalylar. Hawa diktatoryň gowsy bolarmy? Bu näme üçin ýazyldy şu söz? Indi şu ustada jedelleşik barmy näme men wagt aýry biljekkä. Şoň üçin men şu taýsy diktator gowy diýip ustaýk ýazylan sözüň näme üçin şol söz şo taýk ýazyldy? Men şonu size aýdasym gelýär. Käbir adamlar aýdýarlar, öňkü harammaşy Saparmurat Niýazow gowudy. Häzirki haramdagdan. Ýene de şol döwür gowudy, ýene de şol gowudy diýip aýdýan sözüň manasyny düşünmän. Ondan bundan belki eşdenler bir ýa-da gulagyna ýaranlar şol söz. Şey diýip gürleýän adamlarymyz bar, ýokmy bar hakykata. Şolary çümmüklemek üçin, şolary dürtmek üçin aýdylan, ýazylan, ulanylan söz şu. Haýsy diktator gowy. Şol düşünjedäki adamlary dürtmek, çümmüklemek üçin ulanylan göçme manadaky söz. Bärde o diktator bu diktatordan gowy diýen bir many ýok. Gaýrat ediň, ogul öz ene diliňi öwrenjek boluň. Öz ene diliňi nähili özleşdirseňiz, kämilleşdirseňiz, siziň tebigat bilen, Allah Taala bilen araňyzdaky ara baglanşyk, saatlaşyk, garmoniýada şonça güýçli bolar. Bir adam öz ene dilini gowy bilmeýän bolsa, öz ene diliniň ýany bilenem başga dillerem gepläp bilýän bolsa, ýöne öz ene dili we beýleki daşary ýurt dillerinem edil öz ene dili ýaly gowy bilmeýän bolsa, onu bu näme meňzeýär? Sürden kowulan agza meňzeýär. Sürden kowulan. Hiç bir süre kabul edilmeýän seredýänsiňiz-de haýwanlar älimini Discovery Channel ýa beýleki kanallary edil şolarda seretseňiz, şol sürden kowulup hiç bir sürü tarapyndan kabul edilmeýän ýaly psikologiýa iýe bolýar şol. Hiç sada nemedi bilenok, oşulşy bilenok. Sebäbi taýýarda, psikologiýa tarapyndan taýýarda, beýin mentalitet tarapyndan taýýarda. Sebäbi özüni türgenleşdirmedik. Hiç bir ýere baryp, haýsam bolsa bir meselem kosmosa uçýan da orda baryp bir stansiýa nemetmele, birleşmele stansiýa. Hiç bir stansiýa birleşmedik, ortada galan. Ne türkmen dilini bilýär, ne ors dilini bilýär, ne başga bir dilini ýeterlik derejede bilýär. Bir dil bilmek üçin, daşary ýurt dilini bilmek üçin, haýsam bolsa bir daşary ýurt dilini öwrenmek üçin ilki bilen öz dilini gowy bilmeli. Sebäbi başga bir dili, daşary ýurt dilini öwrenmek üçin esasy fundament sen öz ene diliň bolýar. Bir öý gorjak bolsaň, nähili ýurt ýer galdyrýaňa, fundament kurýaňa, ana şol ene dili. Ene diliň şol. Ene diliň bilmeýän bolsaň, başga bir daşary ýurt dilini gowy derejede, ýeterlik derejede bilmeň logika, alma, bilime gawat gelenok. Öňünüp bilerler, men türkmen dilini bilemok, men ors mektebinde okudum, eýle, beýle. O kadar. Tapawdy ýok. Sen türkmen bolsaň, sen kim bolsaň bol, ors bolsaň, Türkmenistanda meselem Türkmenistanda ýaşaýan ors öz ene dilini hökman bilmeli Türkmenistanda. Özbek öz ene dilini hökman bilmeli. Buluç hökman öz ene dilini bilmeli. Ağlıkları ya başka halkları öz ene dilinden mahrum etsen, olun tebigat bilen, yaradan bilen arasyndaky ara baglaşy, gatnaşygy sen kesýän, şondan mahrum edýän şolary. Hostarsyz goýýan, maşgalasyz goýýan. Gaty ulu günäleň biri şol. Şoň üçin hiç kimiň ene diline
päsgelçilik öğretmenler. Ni tesvirler soň beýleki temalarda näder dowam ederiz. Garajoglan türkmeniň maýasyny bozdular, emma genini üýtkötüp bilmediler. Üýtkötüp bilmediler. Diýäs ýöne häzir Türkmenistanda bolup duran ýagdaý Garajoglan. Türkmene kim zulüm edýär? Ata-babalarymyzda bir söz bar. Ýurdu belet çapar diýär. Ýadyňyza düşýän bolsa, öňden bäri tomaşa edýän tomaşaçylarymyz bilýändir. Kanalymyz Türkmenim kanaly ýaňy işe başlan döwürlerine erken sessede ýaňy aktivleşip başlan döwrümizde men bir söz ulanypdym. Şol söz käbir adamlara gata agyr degdi. Häzirki döwürde diýdim, ýene bir pursat döredi, hakyky oppozisiýa. Daşarurtak Türkmenistanlar hakyky bir oppozisiýa döreder ýaly. Aktivistik hereketlerini döreder ýaly. Bir pursat döredi, ýöne şu pursatdan halk peýdalanmasyn diýip halkyň aňyny zäherlejek bolýan, ünsün sogjak bolýanlar bir wagt Stalin döwründe owalarda sadaka edilýän wagty gelip sadakalardaky gazanlary agdaryp gidýärler eken. Bolmasa Sovet Soýunynyň Kommunistik partiýasyndan ýa-da şol wagtky ady bilen KGB diýilýär. Döwlet Gowpsuzlyk Komitetinden hiç ile buyrugam ýok. Şonu ediň diýip ýöne biziň öz içimizdäki ýallakylar şolaryň nemesini göterýänler şolara gowy görünjek bolup gelip sadakalardaky, toý märekelerdäki gazanlar düňdürip gidýärler. Soňam şol düňdürlen gazandan bereketi gurýar şolar. Şolaryň neslini ýyzarlaýar. Bir adamyň göýberen ýalňyşy öz neslini bozýar. Şol adamyň dowam edýän nesli şol adamyň şo wagtky eden şol elhinç jenaýatynyň halka beren ziýanynyň jerimesini 7 puşdan soň şonu çekmäge mejbur bolýar. Bu durmuşyň kadasy, dünýäň guruluşy şeýle. Mundan nähili gutulup bolar? Özüňi arassalap gutulup bolar. Özüňi arassalamaly, niýetini arassalamaly, päleňi arassalamaly. Anna şonu gutulup bilýän. Ýöne şonu etmesen gutulup bilen. Şondan gaty görenler boldy. Ýöne biz birini kemsetjek bolup zat aýtmady ony. Ol hakykat taryhda ýaşanan bolup geçen zatlara. Ne şu gün taryh gurrun edip otyrys. Bolmadymy taryhda? Eşitmediňizmi hiç ýaşulygyňyzdan, il günden, onnaky, munnaky märekelerdäki gurrunlardan eşitmediňizmi? Şeýle döwürler boldy. Toý märekeleriň gazanlar agdarylyp dökülüp gidildi naharlar. Bilgeçen şonu agdaryp depip döküp gitdiler. Şonu etmäňdi. Şoň näme ýanyma? Şolar ýalaky ýagdaýlaram başdan geçirdi bu türkmen milleti. Hiç ýeri sözlü çekeleşige gerek ýok. Şu taýda provokasiýa bilen meşgullanýany meňzeýe Agabay diýe ýalan Allahynyň duşmanydyr. Jurnalistlik etmek üçin hile goşmak ikiyüzlü şikdir diýe. Biz näme diýär? Sen näme diýän?
süre kime niyetmizem yok, biz insanlar dogrudur. Her kim ýalňyş iş güde iş eden bolsa, biz ýalňyşdyk, toba etdik diýen adam Allahynyň öňünde de ay öçüp gelsen ýa-mara. Menem mara bir adamyka, nememike bir degermi şo ün sörenine diýen, şoňa degen nokta bar. Häzir Gurban geldi, gowur soraw berdi. Häzirdir şöýle meni jogap beren. Mario Deremark, taryhdan gepleşip geçirmek isteseň türkmen Sehradan, Owganstandan, Irakdan, Siriýadan emigrantlyga çykan hakyky taryhçylary çağırmak gerek diýip düşünýän. Menem şeýle pikirde. Biz özümizi taryhçy diýemzok. Taryhy bilýär diýip reklama da edemzok. Öňünemzok. Taryhdan almaly tejribeleri öz araňda gürleşmek üçin taryhçy bolmaga ýa almy bir dereje eýe bolmaga gerek ýok. Mario Deremark. Men türkology okudum. Bagyşlarsyň. Mustafa Kafalı diýen bir professor bar. Eger bolar ýalaky taryhdan başyň çykýan bolsa, şol adamyň kimdigini öwren. Professor Ahmet Bijan Erjila sunma. Biziň bölümimizi guran alym şol. Özü asly Kiperli. Karamandan giden Sallar türkmenlerinden asly. Şolaň okuwçylary biz. Ýöne rating üçin, PR üçin hiç zat edemzok. Onuň käbir tomoşaçylarymyz aýplaşmasyn. Başga ýerdäki başga kanallara seredýäňiz, içiňizde ýanýa olara diýip bilmedik zadyňyz, belki olar sizi petikleýär. Olara diýmeli zadyňyzy gelip şu kanalla ýazýaňyz. Bize dahylly zat täläbi. Mario Demark, bu diýen zadyňy biz gepleşiklerimizde etjek bolýar. Täze döwürdäki gepleşiklerde, taryh bilen baglanşykly gepleşiklerde, şo taýlarda biz alymlary, ne taryhçy bolanda taryhym belli bölümlere bölünýär öz içinde. Almy taýdan, meselem her taryhçy her döwrü bilen o. Her taryhçyň öz ökdeleşen almy iş alyp baryp ökdeleşen öz döwürleri bar. İrki döwür, orta asyrlar, soňky döwürler, täze döwür, ýa Seljuklar, ýa Osmanlar, ýa Göktürkler, Karahanlar, ýa islamyň taryhy, din taryhy, dürli urlary bar taryhyň. Her uruň öz alymy bar. Her taryhçy alym her temany bilir diýilen zat ýok. Yusuf Alajoglu professor. Köp ýyllar Türkiýede Türk taryh kurumu diýilýän Türk taryh guramasynyň ýol başlygyny etgeldi. Biziň Magtumly diýwany jurnalymyzyň şol taryh guramasynyň çapganysyna basýardyk. Şo taýda çap etdirýärdik. Bize şeýle gollog berýärdi. Özü Owşar türkmenlerinden. Kayseri'den. Bir tarap Owşar türkmeni, bir tarap Halajoglu bolansoň bir tarapam Halaşly. Biz şeýle adamlar bilen işleşdik. Şeýle adamlaryň eline ýetişdik. Men näme diýän, dutarym näme diýär. Häzir ünsürmäňse de şolar ýaly adamlar bar, ýanky neme ýaly. Men seredýän bir tesbir barmy diýip meňem ünsüm bölünýär. Ay aga baýmydyr, nämedir biljekkel, gerekkel. Kelläňi artmaň. Maňa gukdyň,
Uratmaly ýerine uradalýan. Indi şu taýda bir gaty täzin bir ýagdaý bar. Ine tarihden alynmaly tejribeler diýär biz. Tarihten Gurbangelle sen nemäge geljek, soraňa geljek, türkmen adyny men düşündirip berjek. Garajoglan türkmen agaja bakar diýip ýazýar. Käbiriňiz şu tesbiri görseňiz, düşünersiňiz, düşünýäniňiz bardyr, belki ýokdur. Agaja bakar, arasyndan suw akar. Meniň üçin farky ýok. İkisinem deň ýakar diýämi, şolar ýalyky dowam edip gidýär. Şu agaja bakar aslynda İran bilen Türkmenistanyň arasyndaky çekilen serket sebäpli maşgalan bir bölegi İran tarapda, bir bölegi Türkmenistan tarapda galan gaty köp adamlaň maşgalalan aýraçylygyna bagyşlanan bir goşgoşy. Aslında şu manty şeýle ýöne Atagelli garýady muny aýdanna şadyan ähengde hamala bir öz obasyndaky bir ýagy ýatlap çagalygyny şol çagalygyna başdan geçiren zatlaryny ýatlap şoňa begenip aýdýan ýaly edip aýdýar. Sebäp taryhy bilen o. Bir adam taryhy bilmese şolar ýalyky bolup bilýär. Inni siz bir adamdan bir näçe adamy gözüňize getirin. Halky bir milleti gözüňize getirin. Taryh bilinmese duzaga düşülýär. Taryh diýmek, zaryat diýmek. Telefonuňyzyň batareýa gutaranda rozetkasy okup zaryat edýäňiz-de edil şolar ýalyk taryham. Taryh eger hakykatdanam siziň batareýaňyz gutarmasyn isleýän bolsaňyz, taryhyňyzy öwrenmeli. Öz koduňyzy, öz tolkunuňyzy gaýtaryp almaly. Togruly ýalňyşmaýan bolsam, men hasabymdan giripdirler, töweregiňdekiler zat diýip şey diýdi. Ana biz türkmen bolmajak bolup elimizden geleni edýäs. Aýdymsazlygymyza seredin. Aýdymsaz diýmek terapiýe diýmek. Edil yoga ýaly terapiýe. Ruhuň imiti aýdymsaz. Ruhuňy näme bilen imitlendirýän? Gidip zirdi bilen musurdan oň-moň zyňan zatlaryny alyp şeýdip bomuş o köçede ýatyp duran öýsüzler ýaly şeýdip imitlenýänmi? Ya onu muny talap, oň-moň maşgalasyndan, öýünden dadyndan bir zatlar ugurlap şeýdip imitlenýänmi? Şeýdip gün görýänmi? Ýok. Ahlakly, edepli, terbiyeli, adat ýagdaýda gün görülýänler şeýlemi? Türkmenistandaky ol özüne bagşy diýenden, sunumy dişgär diýenden borp berşinämi? Ugurluk aýdymlar, ugurluk sağlar. Tapawdy ýok. Ýanky mysaly bilen ugurluk aýdymsaz etmek hemmesi bir zat. Ugurluk, korrupsiýa biziň hemme adamyza ornaşan, sunumyza da ornaşan. Mentalitet, şowur mentalitet, çüýren mentalitet ugurluk etmeli. Birininkini almaly, özüňki ýaly edip ulanmaly. Talamaly, ugurlamaly, bolly. Başga neme ýok, düşünje ýok. Onuň näme garaşýaňyz? Tejrübe imperiýe uğraşsaň girellipdir. Sepini uğraşsaň girellipdir. Men uğradýan
Arslan Muradow gelse, Arslan Muradow şo sebepden girip bilýär ýa taryh bilen baglanyşykly maglumatlary bolan umumyň şu temada pikir alşaýyn diýen ilmi näfitli işlere goşaýyn diýen bag bolsa gelip biler. Men sepi berdim. Ine bulam şol sürüden adaşanlardan Behram Haydarow, Döwlet Baýhan gürleýän zadyny özüň düşünýänmi? Bilýän sözleriňi kelläňde aýlap, biri-birine goşup gürläp oturýarsyňlar. Näme içýän? Gadyrdan. Saglykmy o? diýär. Sen şol iki körüň gyzlar bilen görmege görşe giden ýagdaýyny ýaly sen ýagdaýyň. Gyzlar salam alykum diýär. Şol sen ýagdaýyň. Gyzlar salam alykum ýagdaýyň. Ýagdaýyň gowlanandan soň gel gürleşeli. Liberty, hoş geldin. Görükçülükden başka içine ýalyp tütäp dur bar. Bular ýaly näme üçin görüp, näme alyp bermediňiz bar? Ne bir köçeden geçýän? Hiç hili bir neme diýen ýerimiz ýok. İlteşýän ýerimiz ýok. Näme üçin içiňiz ýanýar? Näme üçin görüp bilen bar? Kanal müňagdany geçdi diýdik, öllüňiz ho baryňyz. Innem 2000 geçdi, ýene şolar ýaly. Bu bolşuňyz näme? Intap diýilen, wujdan diýilen zat ýokmy? Adamçylyk diýilen zat. Ya satdyňyzmy olaram? Özüňiz satyşyňyz ýaly. Ali Tatly, kardeş hoş geldin. Gurban geldi. Muradağa türkmeniň medeniýetini köp taşary ýurt, giyim, eşik, binagärçilik, başga-da köp zatlarda türkmeniň köküni görýän. Düşünenmek. Muradağa bilen gepleşip oturýarmyň. Risk, Hekimcan hoş geldin. Can sağlyk gomy? Liberty, ýene bir taryha okatsaň taryh seni topa tutar. Resul Gamzatow. Görýärmi? Nähil gowy söz, nähil manyly söz. Taryha okatsaň taryh seni niýe topa tutar diýär. Gaty täsir. Ali tatly döwleta sen bilmeýän zadyň bardyr, seni şoň üçin görüp bilmeýärler. Kakaň olar taraba aýlanyp gaýdandyr, şoň üçin görüp bilmeýärler. Biljek gel bana. Yatan ýeri ýaty bolsun. Olar ýaly häsiýete ýokdy. Häli bir neme bardy. Häzir şu soragy meni düşündirjek. Azat alaýyn. Azat hoş geldin. Alo, salam aleykum. Wa aleykum esselam Azat. Sesin gowy Näle duyulýar. döwlet gowy işler gowy. O özüň näli? Jan sağlyklar. Näme sesiňiz gelen ok ýene. Näme üçin ses gelenok? Näme üçin? Sen sesini yapdyň. Sen sesini yapdyň. Gitti sesin. Risk. Hoş geldin Risk.
Selamünaleyküm. Doğa, komune. Oldur. Aziz halkım, selamünaleyküm. Salam salam. Bolmaýa derler. Men soraga jogap bereýin, ondan söz nowbatyn saňa berjek. Tügeleme risk Hekimjan öwrenşik giden neme? Efire derrew özü sesi ýapyp nemetdi, taýýar boldy. Gurbangelli Murad aga diýe, meň adym Murad däl. Ya Murad diýip biri bilen gürleşip oturmaň. Murad eger şu soraňa jogap bermedik bolsa, men jogap bereýin. Türkmen ady Türk asly imanlar diýip taryhda bir gelen ýazgyda siz nähili garaýşyňyz bar diýen. Türkmen sözüniň iman sözü bilen hiç ýyly ara baglanşygy ýok. Eger kimde-kim Türkmeniň adyny Arap sözü bolan iman bilen birleşdirip imanly türkler diýada türkler musulmanlyğa geçenden soň islam dinini kabul edenden soň şolara berilen ad diýip aýdýan bolsa, bu ilyma garşy, bu absurd bir garaýş, ilmiýe garaýş däl, bu ýerteki. Men Azat alaýyn, dowam etjek. Azat, sesiň ýapýan. Alo, selamünaleyküm. Sesim bar ýa-mı? Gülýaly. Selamünaleyküm millet. Näçesiz? Gowum işler, gowum jansam. Taja ola atsan, häzir men soraga jogap berip, sesiň açjak. Sultanşa Atanýazow, beýik alym, ýatan ýer ýagy bolsun. Sultanşa Atanýazowdanam öň köp alym şu türkmen sözüniň üstünde köp çeşmeleri agtaryp, düňderip, şu türkmen sözüniň manysy barada gaty köp iş edýär, gözleg edýär. Umuman Türkiýede we türki halklaryň, türki dilli halklaryň arasynda iň köp öwrenilmek istenen sözlerden biri şu türkmen sözü. Esasanam Türkiýedäki alymlaryň iň köp gyzyklanyp üstünde işlen temasy şu türkmen sözü. Abulgazy Bahadır Han Şejere-i Terakime diýip bir kitap ýazýar. O kitaby ýazmanyň sebäbi gaty erwed edip türkmenleri gyrýar. Gaty erwed edip gyrýar. Soňundan men şu milleti beýtmellälim, gyrmallälim. Inne bir Allah janwyr günämi geçmedimika diýip towa gelip soň bir türkmenler üçin bir özümi bağışladar ýaly bir zat edeýin diýip Abulgazy Bahadır Han Şejere-i Terakime ýagny türkmeniň nesil daragy gelip çykyşy barada bir kitap ýazýar. Az dogrusy ýazarýar. Dürli çeşmelerden maglumat alyp ne plan idi, zat idi diýip. Ondan tarih barada ýazanlardan biri Reşideddin Niýe şu türkmen adynyň asly bilen baglanşyk kylýar. Türkmanent diýilen sözden gelýär. Şondan soň şu Türkmanentden soň ýene şu türkmeniň adyny ýa araba ýa pars dili bilen baglanşdyrjak bolýarlar. Türkmeniň taryhy, ýazylan taryhy 13.000 ýyllyk. Häzirki dünýäde ýaşap gören milletleriň arasynda iň gadymy
ýazga geçirilen, ýazylan taryhy bolan millet. Awa ondan intek arapçaň, farsçaň bir çölle ılgap beren çarwalan arasynda gepleşmekden başga gepleşilmeýän, gepleşilip başga ýerde gepleşilmeýän dilke bir medeniýetiň soňudyň dili bolan dil. Şeýle dili bolan bir millet, türkmen milleti. Oň adyny soň sen nädip farsça bilen ýa-da arapça bilen bagdaşdyrýan. Ilmy esasa gawat gelenok, ilmy hakykata gawat gelenok. Inni gysgaçyk düşünürjek türkmen adynyň mazmunyny gelip çykyşyny. Türkmen dilinde, türkü dillerde goşulma bar. Man, men goşulmasy. Bu sıfatlanırma goşulmasy diýsegem bolýar. Meselem, gojaman, goja uly manasynda gojaman, hasam uly. Gara, gara, garaman, hasam gara. Türk bilişýärli, Türk güýçli diýmek, adalatly diýmek, gorkmaýan, gaýdygysyz diýmek türk sözüniň manasy. Men has batyrgay, has güýçli manasynda ulanylýar türkmen. Häzirki Türkiýedäki türkler asly türkmen bolan iň köp türkmeniň ýaşaýan ýurdy bir ýerde köpçülik bir ýerde üýşüp türkmeniň iň köp adam sanyny ýaşaýan ýeri Türkiýe döwleti. Türkiýe döwletindäki türkler hakyky türkler. Şolaň asly hemmesem biri türk bolsa Türkiýede şoň asly hukma Oğuz türkmen. Men türk ýöne men türkmen dälýän bolsa taryhy bilmeýänligi, aslyny bilmeýänligi ýa-da hakykatdan ham türkmen türkmenim dälligi. Bolmanam biler. Oň bärde türkmen bolmaly gurrun ýok. Taryhy zubutnamalar esasynda, taryhy hakykatlar esasynda gurrun edilýär. Inni şeýle göz aýlaýyn, soň mehmanlara geljek. Raja ulan türkmen azat goşerliň töwelime gözegmesin diýe. Ali Tatly geçen taparky ýaly söwgün azat goş geldiň diýe. Onna azat risk senden uly bolansoň riske bereli sözi. Risk söz senne. Nirden başlajak? Haýsy temadan girjek? Diýdim, risk gitdi. Onna azat sen başlaý. Çaklyk iýber bizem goşularlydyň. Şu temada näme aýtmak isleýän? Men sesiňi açdyň. Indi men döwleda näme aýdaýyn taýda? Taryh barada ilkinji oçup biz hemmemizem şu ata babalarımızdan bir görelde alyş gerekdi. Ne açjak zadym. Ne şolar şu Seljuklar var ya, şolar 3 asır şu İslam halifatyny gorap gelýär. İslam gylyjy bolýar. Ýöne özü halifatlyky almaýa da şonu dolandyrýar. Şonun kontrollygynda bolýar da şu Abbasid halifatlygy. Hemem şu nämeler bar da şu ine şu Merw alın. Merw o häzirki şu Sultan Sanjar gala bar ya, mavzoley. Ne şu eski Merw şu köne. Şu Mongollar yıkmazdan şu taýda bilýäňizmi? 900 000 adam ýaşaýar şu şäheriň özünde.
Indi siz pikir edin-de, hazır biz şu bir velayatı alsak, velayatta hem yok onca adamda. 900 bin adam. Göz önüne getirin şu vaxtlar, şu antişni dövrlerde başta 1 milyon adam ne edip yaşadı. Bizde hazır neyle? O biz ata babalarımızın basıp giden ayağı izleyen yok biz. Yine şu Selçuk İmperiyası'nda şu tayda şu 1091 yılda Kristov Pahod başlanıyor. Şu Alparslan şu nämeni şu Konstantinopol'ün şu näme şunun şu Vasvalyan yeri Malazgirt. Ama Şu tayda Malazgirt meydançasında şol Rum ilini basyp alyanda Bizantiyany ýeňýär. Şundan soň şu Roman Diyageni plen alyada şu pleni alandan soň onu Iberia, Ilalaşa, Iberia soň bunu öldürýärler. Şu Roman Diyagenin ornuna soň näme bolýar? Näme şonuň ady? Vasily Komnit diýen imperator bolýar. Soň şu imperatory Rim papaga ýüz tutýar. Şu Urban II diýen Rim papasy var. Ine şoňa seredin-de şu Urban II'ya. Şu bilýäňizmi? Bütün Ýewropany birleştirip, bütün Ýewropany. Şu orta asyrlarda şu Ýewropa näýli göz öňüne gelýär? Warwarski bilýäňizmi bir? İzda galan. Ne şonuň şu Urban II garyby hem baýy bilýäňizmi? Bir ýere jemleýädany Seljuklaryň üstüne ýiberýär. Kristov Pahod. Onun bakanası näme bolýar şu taýda ýaşaýan Seljuk. Haçparadan ýörüşi düşündüm. Azat many bir aýra tintemedip burlaşaly. Haçparadan ýörüşi bilen balanşykly. Şoň bilen Ben tarihi nämetjek bolamam. Bu taýda atjak zadam ine. Bizim ata babalarımız näle toprağını gorap, näme edipdi. Biz olaryň ýanında prosto musurda bir sany diktatora sesimizi çıkarıp bilemiz o. Bu pazor değil mi bu? Men üçün şu pazor ine şu zatta. Pazor vapşi. Azat çıkardın. Söwdüň ine sen gowurýan söwmädi. Yok. Demek ki sesini çıkardı. Näme sesini çıkardın? Näme ütköýär? Näme çödýär? Aýt saňa sesini çıkardın. Näme çıkardın? Ben tanımyan ya. Yo. Sen häzir bir türgönleşmän ýarşa gatnaşyp bilýärmi? Ne yaş? Häzir meňe nawel tepidim ma men. Men professionalny dawel tepidim ma. Men häzir şol professionalny dawel tepidini bersem. Men ýaly 2000 metrlik dağa çykyp bilermi? Ben umuman bu gelik sür bilem o. Teknikadan nol. Şoň üçin onuň ol görüşi bilen ok däl. Hemme zadyň bir wagty bar. Hemme zadyň bir metody bar. Tehnikasy bar. Tehnikasyny bilseň edip bolýar hemme zady. Wagty bar, teknikasy ham bar. Ýöne dünýäli dymyp gezmek bir kilo bolýar. Hiç kim dymanok. Azat. Hiç kim dymanok. Her kim wagtyna garaşýar, pursatyna garaşýar. Gelýärlerden şu lider sumaklaryň gepine gidip näme edip ýörler tamam. Ine şu olaryň edýän işi näme? Diňe köçe çykyň, halkdan pul ýygnama. Miting çykyň, mitinge çykyň. Bu tema andargatmaly. Bağışla. Men Abdullah da beýle oğlanlar gürleýärsin. Arslanyň temasydyr şu. Arslanyň temasy bolan soň men Arslanam gelle aramyzda Arslana bir hoş geldin diýjek. Arslan hoş geldin. Sesiň eşdilenok. Mikrofonu ýakyn tut. Mikrofonu.
Täden girmek üçin gitdi. Hawa ona risk. Sesiň aç risk. Hekim. Sesiň aç da. Ya bağlanın da gittin mi? Näme boldy? Karacaoğlan ştaýda bir tesbir ýazdyr. İspança, türk, türko. Türkmen, turkoman diýip ýazylýar. Şu ýerden netije çykar bermeli. Inni şeýle bir neme bar. Şu ýadyňyza düşen bolsa, geçen ýyl şol Türkmeniýe birleşiň toporunyň ýol başçysy Çemenöre agaç oturtmaly bir tagalla başladypdy. Şonda men Turkomania diýilen bir sevit öň häzirki Türkiýe, Azerbaýjan, ýakyn günler belli bölegine öň Turkomania diýilýär ekeni. Atatürk şol Osman döwleti dargandan soň Türkiýe Respublikasyny gurýar we adyny Türkmeniýa diýip goýjak bolýar. Hemme Birleşen Milletler Guramasynyň adyna ýüz tutýar. Şo wagtky SSR-iň ilçesi garşy çykýar. Bulady diýe siz ulanıp bilmeýäňiz, sebäbi bulatda diýe, bizde diýe bir diýe respublika bar, döwlet bar diýe. Şoň üçin bulady ulanıp bilen zok diýe. Ondan soň kelle döwýärler. Näme etsek, näme at goýarlar, näme deli zat diýip iň soňunda Türkiýe adynyň üstünde alalaşýarlar we respublikanyň adyny Türkiýe diýip goýarlar. Ýöne şo wagt şo SSR-iň ilçesi päsgel bermedik bolsa, Türkiýeň häzirki ady Türkiýede Türkmeniýa bolmaly ekeni. Türkmeniýa bolardy. Türkiýeň ady Türkmeniýa, Türkmenistanyň ady Türkmenistan. Aslında ikisi manasy bir ýöne aýratyn söz. Türkistan sözü, istan goşulmasy Farsça. Ýaly Armeniýa, Türkmeniýa, Rossiýa. Bu Slav dilinde de bar, gadymy Oğuz dillerinde de bar bu goşulma. Latinçada da bar. Çoň üçin ýurtlara şolary alaky at berilýär. Liberty soňky 20 ýylda halk bolup näme edildi? Taryha ýazyljak nähili waka boldy. Şu arada siziň her biriňiziň pikiriňizi biläsek diýe ömrüň uzak bolsun taýja bol. Liberty soňky 20 ýyldan öň soňky hökman bir ýerde bir baglanyşyk bolmaly. Bir otlyny eşelony gözüňe getir, edil şolary ýalyky wagonyň arasynda hökman bir baglanyşyk bolmaly. Şoň üçin soňky 20 ýyla düşünjek bolsaň, Göktepe söwüşini we Göktepe söwüşiniň öň ýanyna seretmeli bolýar. Soňky 20 ýylda näme edildi diýjek bolsaň, ýani näme edildiğine düşünjek bolsaň, Göktepe söwüşi oşoň öň ýanyna seretmeli. Türkistanyna, Merkezi Aziýada Orsor Türkmenistany iň soňunda basyp alýarlar. Gaty elkenç çagdaýda basyp alýarlar. Gaty erbet gyrgynçylyklar bolýar. Bu Göktepe myň ýatlanýany, has köp ýatlanýany. Ýöne mundan öň şol Türkmen tekrarly tarih alymlar akademiýasyna işçek gaýdan
şol Yusuf Gor häzir Germaniýada ýaşaýan. Şoňdan gürleşimizde de daşuwda da gaty erwent kırgınçylyk bolýar. Beýlik yerlerde de bolýar. Elgent kırgınçylyklar. Türkmenler hiç hili boýnagan. Ýöne bu zatlar ýazylan. Ýazylsa bolmaýar. Ýazylsa türkmeniň ruhu galkynýar. Türkmen zaryat alýar. Batareyi işlep başlaýar. Şoň üçin ýöne öňünde soňunda hakykat bilinler. Hemmesi mekteplerde öwrediler. Bilimden üzüňe galan, bilimden risk hoş gelin. Yanınızda sigara diyeceğim. O zaman benim kafam çalışsın değil mi? Özüniň baglanýanlygyny, efire baglanýanlygyny bilenokmy näme? Şoň üçin, meselem, gysgaçyk aýdaýyn şu taýny. Göktepe urşundan öň birinji gezek ýörüş edenlerine, basyp almaga gelenlerine 80-nji, 70-nji ýyllaryň ahyryna, intek 80-nji ýyllara, 1880-nji ýyla geçilen o, ýalňyşmaýansam 78 ýa-da 79-da orslar birinji gezek şol Hazar tarapdan gelenlerine, basyp almak üçin gelenlerine türkmenler urgaç taktikasy bilen, strategiýasy bilen urşýarlar. Şeýdibem orslary gaty helak edip, ýeňip, ýeňmişde tezawar edip, maskara edip oýuny uradýarlar. Ýöne türkmeniň esasy güýji gowşutkanyň ýol başçylygyna lewat tarapda ýatýar. Näme üçin? Bütün halkyň arasynda şular ýaly agitasiýa ýaýradýarlar. Türkistanyň esasy şol ors başçasynyň Türkistan sewtini dolanýan ýer Daşkent bolansoň Özbegistanyň gaty uly goşun süýşüp gelýär. Därik Türkmenistan tarapa diýilensoň bütün hanlar begler öz goşunyny hemme zadyny toplap, jemläp şol soňky döwürde bir baş tutan tarapyndan dolanyrylýar. Şol ýagdaýda gowşutkany hanlaryň hany saýlaýarlar. O gowşutkan şo taýda şo tutuş türkmeniň hanlarynyň hany höküminde şo taýda goşunyň başynda garaşyp ýatýarlar. Orslary, ýöne orslar muny duzok almak üçin eden soňlar Hazar tarapdan gelýärler. Orslaryň aslynda maksady türkmenler bilen yüz uruşmakda, ağırlıklı, sapalık bilen, duzok bilen uruşmak. Şo maksat bilen. Göktepe'däki aýylgans, gyrgynçylygym türkmeniň gözüniň ödüni, oduny gorkutmak üçin, almak üçin, gorkutmak üçin, şoň üçin elgenç gyrgynçylyk edýärler. Şol Göktepe galasynda türkmeni elgenç ýagdaýda gyran üçin General Skobelew ölenni öz etini ýyp özüni gemirip ölýär. Däldirap guduzlap ölýär. Ina häzir Türkmenistanyň halkyny her hili gyrgynçylyga duçar edip oturanlar, diktatorlyk we diktatorlygyň ýalaklary, ýalýaglary we daşary urtdaky näme etip görenini bilmeýän saňsarlar, seňseler, samsyklar Türkmen halkyna karşı gitseňiz, Türkmen halkyna edilýän gyrgynçylyga, zuluma goşsaňyz, General Skobelew'iň ykbaly ýaly bolýar, siziň ykbalyňyzy ýadyňyzdan çykarma. Soňky ýermilla halk bolup näme edildi? Partladylýar, Göktepe galasy partlaýjyny bilen ok türkmenler. Galan içini üýşen wagty daşynyň gawalyp
logistikasynyň bolmajagyny, imitden, suwdan, zatdan, bütün daşarky dünýäden ara gatnaşygynyň kesiljegine gözü ýeten ol. Şolar ýalyky bilimsiz, sowgatsız ýagdaýda. Liberty. Häzirkiler şol adamlaryň nesli. Näme üçin Türkmenistan gurulýança döwleti bir döwleti ýokdy? Näme üçin? Şo zatlar üçin bilimsizlik sebäpli. Bilimsiz goýdular türkmenler. Onuň sebäbi biz bulary bilimletsek, bular döwlet gurar, imperiýa gurar diýip ýene öňkü ata-babalar ýaly şoň üçin edilen. Soňky 20 ýylda näme edildi? Hökümet agdarlyşygy boljak, bolly diýjek bolup Sanjar wakasy meselen bir Sanjar wakasy bar, ondan başga bir kän bir näme-de ýok. Hawa. Arsanjan hoş geldin. Assalamu alaikum vatandaşlar. Ana Eskiden sesin gowelýa hawa. Gowelýa sesin. Her şunu jogapla, Hawa. ondan başlaýas. Başlasın. Hawa. Yo, gülýäli. Mikrofonyny ýapaýyn ýanglanmasyn. Oňdaşyndan Aşgabatdaky ýörüş, şol Ajdardaň gurnan ýörüşi. Olum taýýarlyksyz, häzirki ediljek bolýan iş ýaly şol iş. Hanow oýanlalyň da, turanyň da ýanky azadyňa maýdyş ýaly. Eýdeliň hani diktatora garşy görüşeliň de, çykalyň da. Taýýarlygyň ýok, iş sadyň ýok. Nirek barýan? Saglykmy? Assalamu alaikum, alaikum. Şol ýaly taýýarlyk ýok, türgünleşmän, olimpiada gatnaşyk bolýan. Siýasat diýmek döwlet çalşygy. Oýunjak zatlar däl, bu diňe bir Türkmenistanyň oturan oýnatky diktatora bagly däl bu. Bütün dünýä siýasatyny ütgedýän. Sen Türkmenistanyňky sistemany ütgetmek bilen bütün dünýäň global siýasaty ütgedýän. Şoň üçin ol bir adamy aýranyň bilen hiç zat çözülen ama häzir hökümet aýranyň bilen hem hiç zat çözülen. Mentaliteti ütgetmeli. Mentaliteti 500 ýyldan bäri dowam edip gelýän türkmeni gul etmek, türkmeni agzal etmek, türkmeni bilimsiz goýmak üçin 500 ýyldan bäri gynansaňam üstünlikli ýagdaýda durmuşa geçirilip gelýän türkmene garşy siýasaty dogry täsirsiz ýagdaýa getirmeli. Bolmasa bolany, bolmasa hiç zat çözeni. Şol urdat gaýtalanýar. Halkam taýýar bolmansoň Libertyjan köşküň öňüne bardylar. Mulayim söz bilen myýdan aýtdylar. Niýazow wagtynda. Ana bolanda. Arslan. Bugün aslında sen temaň, sen gepleşiň. Tarihten alınmaly tejribeler. Şu soňky 20 ýylda halk bolup näme edildi? Tariha ýazyljak nähili waka boldy? Şu arada sizin her biriňiziň pikirini biläsek diýe. Sen pikiriň näme? Arslan. Şu taýdan başlaly. Geçen 20 yılın içinde olimpiyadaga geçiren bolmaly bilemmi? Şeylere. Aziýada mı? Senem bağışlardyň artdan senem ýatyp bara. Şo taýda halk çekip işleden bolaýmasa, ondan halk bilen näme etdiler? Olimpiadaň guruluşyny işlediler. Ardança gaýryk bilen. Başga mene halk bilen näme etdilerini onu işledim ýene çykaryp goýberdiler başga. Ana halk bilen edilen daha 20 ýylyň içinde.
Taryha ýazylajak nähili waka boldy? Agam şonu taryha ýalaýmasam başga ne bilem. 20 ýylyň içinde. Başga nemede ýok diýen. Başga zat ýok. Bilemem beýlekler bilýän bolsa. Bilýän bar bolsa aýtsyn. Hawa. Bilýän bar aýsyn sorasyn. Ostal bilýän dädir. Halk peýdar edilen iş, halk üçin edilen iş, halk üç peýdar iş eden. Inni şu tarihtan nähili mysal alyp bilersiz? Nähili zatlardan mysal almaly tarihtan? Tarihtan nähili peýdalanyp bolýar? Arslan, şu seň temaň şu, ýönkü temamyzy men dün sen efirde bolmagyň soň tanaýandan zatdan giren bolsa aýdandyrlar. Ha. Dün iştirak boldum da Mikrofonu sana berýän, efir senki. Tarihten agam şol tarihte bolup geçen uğurluşyklardan mutalaýmasak. Meselem Spartagyň görüşi. Täçil kul bolup soň üýşüp gelip şol ýarlar topdap şol ana soňa birinji sosialist diýerler. Soň tarihta bilýän bilişime görä Angliýada rewolýusiýa boldy. 1660-1680-nji ýyllarda. Soň Fransiýada boldy 1800-nji ýyllardan toşny ýyllar bilemek goýun. Ana esas olardan öwrensek okap. Param soňky ýaňy ýapynda 100 ýyl mundan bolan. Sen şu Türkmenistan Respublikasynyň döredilişi bilen baglanşykly maglumatyň barmy? Şonu men diňe näçinji ýylda döredilendi bilýän. 1924-nji ýylda döredildi. Gaýsy Atabaýew, Nedirbaý, Aýtakow, Salyhow we beýlekler şolar barada nemeň ýokmy maglumat? Olar barada maglumat ýok. Kimde bar bolsa iýerse has bolýar. Gat gerekli maglumat. Onu şuňky günni tarih barada, tarihtan peýdalanar ýaly halkymyza nähili mysallar, maglumatlar berip bilersiz? Tarihten almaly. Esasy men okan ýerim esasy. Şol 17-nji ýylyň rewolýusiýasy ana üstünlikli bolan rewolýusiýa tarihta. Tek onuň ýaly bolan üstünlikli rewolýusiýa. Atşa hiç ýurdun tarihinde ente gaýtalanan bolanagyň çapaýyn. Esasy öwrenmeli ismi şol esasy. Esasy üstünlikli bolan rewolýusiýa ýagdaý şu. Üstünlük. Polny dowlet uğurluşyk. Täze hadise bolan. Ana şol barada öwren maglumat kan. İnternetde de kan, kitaplarym kan. Ýöne hiç kim ulatdyrlyk gylyklanan ýani. Näme peýdasy bar? Häzirki döwürde türkmen üçin şoň nähili peýdalar bar? Şonu düşündirip bersene. Ha. Şondan biz nähili peýdalar? Olaryň eden işlerini, hereketlerini öwrensek türkmenler üçin gaty peýdal. Meselem iň bärkisi şol bolşewikler gelen wagty Lenin aprel aýynda 17-nji gelen wagty iň bolmagy şonuň gelende ýalan teorisleri programmasyny şonu öwrenseň ana uze şu taýda da ýurdun uze şolan gelşinden şolan ýurdun näme gurulmalygy bardy. Lenin ýazyp taýda. Birinji näme etjek, ikinji näme etjek, üçünji näme etjek. Bir näçe teorisler bar, ana şolary öwrensek
Uje bizde gözüňizde misal bar da. Bular ýöne her duru o duru deňeşdirmän de ýöne köp taaplar gabat geldi. Mesela manaň bir aramazynda owat yer hökümet paçaň elinde bolanyň ana ilkinji meselesiniň bir ýeri bölüp bermeli ýa-da. Ana şoň üçin halk görüşip bilýär. Hakkını talep edip bilýär. Ana şolar biz gelýär dese ýerleri bölüp berýär. Her kim öz ýeri bolar öz. Arslan Burmut, şu taýda şo iýerilen çakylyga basyp gepleşige goşuljak bolýanlar bar. Şolar Boşulsunlar agam. yok, gepleşige goşulmanka öňünden nurşolar özüni tanatsa näme barada gurulajak bolýarlar. Näme ýaňy men riski aldım, riski näme alýan, efir alýan bu topar gowuk gelýär. Bağlanandan özü bilen ok näme Sapar Babaýew. Näme barada gurulajak tema näme? Birazcık maglumat berseň men seni näme alaýyn efire. Görýän şu wagt seni. Nemeden privat chatdan maňa ýatsana. Privat chatdan maňa ýat. Agam kim istese getir goşulsun. Maňa tapaýdy kim bolar. İstese saatlik gezin, istese klyňslar. İstese gurban bolayım, özü gelip goşulsun. Getirir Oğlu diýene. lekne ýurtdy. Getirirsiň Oğlu, diýene. oğlu kısına yurt dolandırmanı uğradık koyuyor. Yo gitti häzir şol. Sapar Babaýew häzir. Alaýyn şunu. Oy. Sapar Alo, Babaýew. assalamu alaikum. Wa alaikum. Olmam, saman ýokmy? Uldur. Özüňe eljan sal. Hudaýa şükür am. Geleni uğrat. Şu taýda ýal. Hoş geldin. Am. Hoş gördüm am. Şu taýda näme bar diýmek gidip durşan bilmek isleýän da. Bizim şuňky temamyz tarihten alınmaly tejribeler. Owulky döwürler bilen häzirki şertler deňeşdirmek. Häzirki şertler. Tawa. Ba. Öň gowdumy, häzir gowmy. Häzirim gowy öňkü döwürde men ýaşamak, öňkü döwürde näme diýsem bolýar. Men 92-nji ýylda dogulun özüm. Öňkü döwrüň hözürini görüp bilmedim de men çaga wagtym çagarym geçdi. Şu wagt 29 ýaşymda da men. Tawa. Öňkü döwür bolanda haýsy döwür bolýar, haýsy ýyllar bolýar, şoňa bilmeli de. Öňkü döwür bolanna Niýazyň döwrüm bolýar. Eseter döwrüm diýip bilýän. Her döwür bir döwür diýerler, dogry diýänimiz. Diýjek bolýanym näme diýene? Şu wagtky döwrümüz hem gowy Hudaýa şükür ýurdumyz parahat, ilimiz awat, hem zat gowy. Meselem. Näil hemmedat Meselem. gowy. Hemme zat parahatçylyk Owganistan ýalda şu wagt Türkmenistan döwletimiz Hudaýa şükür hemme taraplaryň gowy arkada prezidentimiz şu wagt hemme taraplaryň gowy öýtdirdi. Sen ýöňüň Türkmenistanyň gatnaşýanmy? Sapar. Düşünmedim. Sen daşary ýurtdan gatnaşyp oturmyň şu wagt. O da şurutu Türkiýe Respublikasynda. Yo, oraya hemme zat gülýäli bolsa Türkiýede näme işiň bar? Men keypine geldim, gezmäne geldim Amştaýa. Turist höküminde gelmäne mümkinçiligim ýokmy, barmy? Yo, bada häzir ýollar ýapyp kenät gelýän. Men 2019-njy ýylda geldim. Bir mudam A harply bir mud gürlemän durada belki agam bilen gürleşýän. Hänekli agam bilen. Men 2019-njy ýylda geldim şu aprel aýynda. Çeýdibem galdy.
Yok, galdım, öz islegim boýunça galdım. İsleýän wagtymam gidilýän mesele ýok. Türkmenistanyň konsullugy var Sen Istanbulda. näde gidilýän? Türkmenistana gidip bolýarmydyr? İstanbul, Türkmenistanyň Istanbuldaky ilçihanasy var, konsullugy. Hı. Hepde bir reis var diýerler, isleýän wagtym gidilýän, ýöne özüm gidesim gelen. Näme üçin? Gidesim gelen. Sebäplerim bar, maşgala ýagdaýlar boýunça. Hudaýa şükür Ondan Türkmenistanyň men dawoluny Hudaýa şükür hemme zat armany. Arkada prezidentimiz hemme taraplaryn gowlaşdyryp durýar. Türkmen konsulluğundan men razıyım zat taraplaryn. Pasportymam dogry uzaltyp berdiler. Hiç mesele ýok. Agam sorum bolsa beräýin. Koronavirus sebäpli ölene adamlar ölüsün jaýlap ýetişen okuňa näme diýen? Koronavirus barada ofisial maglumat men eşitemok. Mysal üçin herkim diýär, dogrudur. Mene bilemok, mene hiç zat eşitemok, ýöne enem atam sancymlaryny eden hemme zadyny ederler. Men ýöne bilemok da halk näme diýär. Halkyň çykarýan görüň bilen watan habarlar çykarmasa peýdasy ýok da. Watan habarlaryny çykarýan maglumatlaryň sen dogry maglumat, bir tarap maglumat diýip kabul edýänmi? Türkmenistanda ofisial maglumat bermeýärler şu an. Watan habarlarda. Dogrudymy? Hawa. Şonuň üçin men işlädänemi haçan da ofisial maglumat berselermi anyny bilýän. Plany ölüpdir, plan ad familiýaly adam ölüpdir diýse onda hawa sen agam dogry diýen adam bilemok agam. Düşnükli. Arkada näme etdi? Şonuň bir aýtsana. Arkada Hudaýa şükür hemme zat etdi. Näme etmedi? Näme etmedi mysal üçin? Mesela. Näme ýok Türkmenistanda şu an? İýmit gıtçylygy. İýmit gıtçylygy şu wagt men burada tamam bolýar burada ýoklugy, söz azatlygynyň ýoklugy. Aha. Burada düşündirjek. Şu wagt İýmit gıtçylyk diýende. Meniň 2 sany aýal doganym bar, 2 sany gyzjygym bar da. Iýalar, içýärler, Türkmenistan ejem işleýär, mogalim bol, iýa içýär. Şolara ma aşykdan örenok, iýip içip ýaşa günde galan gaýnaýa. Näme mesele? Hemme zat gowy bazarlara, dukanlara barsa unum bar, hemme zat ýagam bar islendik wagty. Onu bunça vatandaş yalan Ağam. söyleyelim. Öyle da. Yo, bir zat diýjek. Ben gepleşmem Ol bolmaýar wagtda mı? diýen wagtda Bolya. Ben gepleşelim. Hawa. gurla aharply. Öyle diňe sen maşgalan gowy ýaşaýar. Ha? Diňe sen maşgalan gowy ýaşaýar. Başgalarga maşgalasy ýapýar. Bizimkilere gowdy. Nämes gowda? Hiç de adam gowdy. Salgyň bar men gowdandyraýyn. Men kömek edeyim. Meni özüm bilýän näme etmeliyim. Onda sen menki gowda diýip jana sagmy edýän Cansa Hudaýa şükür ýöne pul ýagdaýy ýok. Aýlykda berýär. Bolýar pul ýagdaýy bolmasa sen maňa nomer nokla men pul gurad ýa-nädir. Hiç mesele ýok. Yok, pul men özüm uğraşacağım, men hiç kimden dileýçilik etmeýän, men aýtdym bu. Ekmeň maşgalanman diýip bar şu toýda. İşsiz 2 milyon adam daşary ýok. Olar näçe aýtdy ýagdaýlar bu? Olardan soramamız gerek da, olar näme üçin gaýtdy? Mysal üçin men äne gezerenje gaýtdym. Ne ýetýär otin fora? Açapda näme boldy fora? Esir otin fora barmy? Näçe daşary ýok? Gurlasyllar. Açapda ýaz. Agam ýalanlar çykarsana dowlat arasy. Aşakdan ýazanlara mende görüp bolanokdy şu an. Ne ýüzüne çykar? Ýalan adamlar ýagdaýyna gowy diýip berýän ýerlet bolsa elbet diýip berýän. Hoşuna men ýagdaýyny erletdi. Beýrekler gowdy. Yo, bugünkü tema tarih bilen baglanşyk temada. Şoň üçin. Yo, bilýän agam bular ünsüz ölmek üçin geldiler. Ta şu sapary şu ýöri bir tema bellep, ýurt gulala gullukmy diýip tema bellep şu efirde guruluşdak bolmazmy şatlygym alaly. Sapar senem gel şatlygym gelsin. Hawa.
Ama men istendik wagty, izini sen adyň bilemok da. Döwlet meň adam. İstendik wagt. O döwlet da istendik wagty, istendik liboy adam bilen, liboy wagty, istendik wagty gürleşip soragyna jogap berebilýän. İslen Boldy. soragyna. Boldy. Hiç mesele ýok. Boldy. Onna bir Bola şey. sen indi kepleşip geldi dedi. Hawa. Indi Bola kepleşigide arkada prezidentimizin jana sag bolsun, başı tik bolsun, samy galan. düşnükli. Her kim öz aýtjan işleýän zat we näme diýse şonu aýtsan. Hawa ol. Arkadagy Buyrugy sohbeti ýerine arkadagy ýetirdi. boldy. Buyrugy ýerine ýetirdi. Gitdi. Hawa Arslan. Pul işleýändir. Bagışla sözüňi böldüm. Ýok. İyi de goýan ýaryna. Şol Ha. sen aýtdyň. işler bar. Şol Oktyabr O, ha. ýaman köp masalar bolýar diýdim. O bu Mesela? şu Russiýa taryhyny öwrenenimizde o şu soýulda 1917-nji ýylda esasy iki san rewolusiýa öwrenmeli. Birinji rewolusiýa ol fevral aýyndaky rewolusiýa. Rusya burjuwa demokratik rewolusiýa diýilýär. Ol burjuwa baýlan eden rewolusiýasy paçan tarapyndan agdarmak üçin eden rewolusiýasy. Şonda paçan tarapyndan agdarýan 1000 ýyllyk Russiýa manarşy imperiýasy qilýar şonda. Şu paçan öz ýaryndaky adamlar baýlan Amerikalylaryň sponsor etmeginde şol agdarylýar paçan. Her yerden şol adamlar agitasiýa edip zawodlarda, fabriklarda şol adamlar aýağa kaldyrýar şonu. Ondan paçan da öz generallara mı goldanyp ol başga owada bir adam şu taýda gedilen oturýar. Ýa-ni bir 2000 metre. Ondan paçan agdarjalar oňa gol çekdirip özü moýunçanen takdan ýüz döndürýän diýip. Ondan bular Oktyabr bular ýurdu dolandyrjak bolup garlap görýärler ýöne. Başarmaýarlar. Esasy gadarşmana gatnaşanlaryň esasy masonlar kurjoklar var, şotaýda Kerenski diýip bir bar, soň beýlekçiň aýtýarmy. Şol kişiňe sal gatnaşmaganda şolun kömegi bilen agdarylýar monarxiýa. Soň olar geçip ýurdu dolandyrjak bolýarlar, başarmaýar. Soň Oktýabrdan Bolşewikler geçýär şotaý. Olar uje gelende şotaý o Sankt Peterburga Pyotr Pergin atak da Petrograd diýilýär, Petrograd şeherinde bolup geçen ýaly. Ondan taýda Lenin da gelýär, olar başarmaýar liberal topar masonlar, başarmaýar ýene gowulan başlanýar. Olar şu gowulan öňüne geçýärler, o taýda bir garnizonyň öz eline geçirýärler, o waýenny garnizony. Şu taýda şu bolşewikler ruhsat bermedi, hiç waýan hiç hereket edip bilmeýär. Olar gelýär. Şonda şu wagtlaryň hökümetiň oturan galasy we Tavriçki dwaresty. Şonda oty şu taýda olar barýar, alýa hiç gitken çekmeýär şu taýda hiç galsa Lenin şu taýda rewolusiýa geçirýär. Hapsy gandy küçük bolmaýar şu taýda. Ondan soň ýurt alýarlar, ondan aýrylan ministrler wagtlar täzeden aýtýar. Siz gelin saýlaw geçirelim diýär. Esasy bir ýygnaw edelim diýär, saýlaw geçirelim diýär. Ay bolýar diýär, raýlyşa geçirelim diýär. Munda da o taýda bar o saýlaw komissiýanyň başlyklary satyn alan bolan soň ol beýleklere ýene köp ses berilýär. Ondan bilýärler de täzeden
yine aýtjalar, siz ya dogry saýlaýaňyz bolmasa biz ya ýaraly ýene revolýusiýa geçerden dogry saýlaw geçirýärdi. Onda da hiç taýdyp bilen o sabranyňa peýda bolan ýene dargaýa saýlaw hiç başa barmaýajak bolan zatlar. Ondan soň 18-nji ýyla birazjyk normal bolýar ýagdaý soňra daşary ýurtdyň gaçyşmasy sebäpli ýurtda raýat urşy başlaýar. 18-nji ýylyň maýyndan. Ana şonda öňki aýrylan generallar, ministrler köpüsi şota inglizlerden, nemislerden, amerikalardan kömek gelýärdi ýurdun içinde garaşdalyk urşuny başlaýar. Olam 3 ýyl dowam etdi. 20-nji ýyla çeldi. Ondan Lenin daň hökümeti Winnerden soňra mecburi ýagdaýda şu taýda baýany kommunizm etmek bolýar. Düşünki. Gyzyl goşun toplanýar, o taýhallara ýer berilýär, uje şu ýerden pulu bilen satyn alýarlar, liýisni, bugdaýy satyn alyp, daşary satyp şolara ýaraly üpkine şuýdyp diýenler 14 han döwlet çözýär. Russiýany bölüşmek üçin. Soran biraz soruş. Arslanjan, men şu sep paýlaşan bolyn, şol sepe basyp gelýänler bar. Bilýän? Ýaňy biri geldi gitdi. Seljuk Hanyň özü isledi gelmegi. Men studiýa alýam. Şu temada goşunt boşok dedi. Seljuk Han nähili? Ağam şu soru lek yok kamanlar, soru jogap ise has bolajak. Soru jogap üçin soru bersinler, biz onunla jogap bereli. Soru jogap. Şöyle bolsa ýa gydykly bolajak ýa. Salam aleykum. Sesiniz iki sapar ýalňan keldi. Men Arslan ýapaýyn onda. Soň hawa sesini ýapaýyn. Ene şuma gowuldy. Hoş geldin Seljuk. Hoş gördük am. Giçaşy. Giçaşy gowmaýardylar. Ataş Amamkuliýew diýip bir ýene illeşimiz geldi. Ataş senem hoş geldin. Hoş bulduk. Giçaşam. Giçaşy. Ya sen gelýän sesim şuma. Hawa gow gelýär. Sesim var ýa-mı? Hawa gow Ya gelýär. sen tarihi dolu düýüne çene ýetip gördüňmi tarih hurum berýän bolan? Men türkologiýany okudum. Türkologiýanyň nämedigini bilýän? Gitti. Çık gittiler. Awa dinleýän. Hawa. Şuma gowuldy, ses şuma gowuldy. Hawa. Söz sen ne? Nähili goşunt görsök şuňky temamyda? Tarihten nähili tejribeler alınmaly, alyp bolar? Sen pikiriň? Şimdi ýa gurulacak ses ýanlanyp gelip ýaty. Şuma gurulaýan ýene özüm urup ýaty. Siziň aýdynyňyz zaman durup ýene 3-4 separ gaýtmapdy. Şu problemany bir çözüp bolmadymy? Kulokluk sat ulanýanmy? Görýänmi? Ondan bundan girip päs gel berjek bolýanlar bar, hüjüm etip görjek bolýanlar bar, her hil zatlar bar da. Oňa biz hiç sad edilmeýäs. Şuma da men mikrofonlary ýapýan, arkaň gürläp ber. Mikrofonlary ýapsak ýanglanmaz. Ine ýene ýanglandy. Men nauşçuya goşulaýanam, nauşçuksuz bolmaýan köýdüm. Garaşan.
Ştaýda bir tesirçimiz edi. 2019-njy ýyldan bäri gezelençmi yamanam ananlarca geldi diýdi. Bular rejimiň adamlary da gullukçylary, bular şol üns soğumak üçin gördüler wagtlar gelýän, goşulýan köpeli berdi. Hawa adamlaryň gözüň gorkuzmaly zat etmeli. Inni öňkü Türkmenistanyň watandaşlary ýok. Öňküleri ýok. Şoň üçin arkaýyn bolsunlar. Ananmayan, tanamayan adamı goşak gel efire. Arryňyzy gynap oturmaň, men görýän häzir. Ondan mundan gelýänler wa, men ol nemeleri, profilleri bilýän. Goşmaýan men sizi. Seljuk, aýdyber men öz mikrofonumy ýapaýyn. Arkaýy Ýok. gürle. Ay şuma sesem yetişdi. Alo. Eşdilýär, Alo. men gowy eşdilýär diýsin. Ýanymda ýaly. Arkaýyn nemedi ber, gürle Ha, ber. men täzeden baglansam bolýar muňa? Bolur. Şo sepden baglan täzeden. Täzeden baglansak. Ha, o bolýar gel. Şo sepe gaýtadan basyk gel. Bolýar. Daway. Şunu Arslan dowam ediber onda sen. Taskan niýeti goýdum. Sen aýagyň düşümli geldi bara. Şol Ýok, 18-nji bular ýylda tarap birazjyk bolsa- diýdiň ýagdaýlar düşünýär diýdiň. Birazjyk düzelýär. Soň şol buğday satyp zat edip, şey edip ýara gelýärler diýdiň. Baýenda kommunizm diýilýär da. Ýara galyp, bolar bolsun ýara galyp netmesen sapyn. 14 ýyl döwlet bilen uruşsak mı? Şo döwür Russiýa territoriýasynda paşt 2 ýyl nuqsany goşun gelýär da Soýuz gatnaşmasy. Olar ak goşun, gyzyl goşun da tipi kinolarda görünsüň, aklar gyzyllar. Ana sol uruşlar, son etmek üçin her Russiýa ondan Russiýa territoriýasyny hiç ýara ýasaýan skladda bu güýçli dep günde onlar çykaýan skladlar hatda ýokdy. Pol hemme gat ýumulýar. Orta Russiýa imperiýasy birinji Jahan uruşunda gat çökýär ýara. Nikolay II pulu gutarıp Fransiýadan kredit alýar, ýerine adam uğratýar. Bir topar adamlar Germaniýada Fransuzlar olar min polya goýberýär eken. Nikolay II uradan adam. Olar ama taýda bund etýär, olar soň Tunisia zaýar uğratýar. Ana soň ýaly adam. Ona şol waýyny kommunizm bilen продразётка diýilýär da şol lişni buğdaýlary ýa-da alyp sat. Ýara alyp söýdip oradan ýeňýärler. Ondan soň ala Lenin Razdaly uruş gutaran soň täze siýasat täze Düşnükli. ýerler. Arslan Burmund. Seljuk täzeden allym. Seljuk. Ses Mikrofon ýaman. ýokdy. Aha. Indi gowy eşitdi şuma. Ha. İnternetinden ýaşlygyň töwereňizde internetden bolmagy mümkindir. Yo bilmedim yani birinci koşulundadım elbette şumat go Hudaý şükür. Hani nawşeksiz şumat. Sen näme maglumat koşdum diýen şu temada? Indi pryamoy maglumatdan mı başlaly ya yankı ol kim o ýüzüni açyp oturan bir dost oğlanymız bar da bir kim şoňa bir iki agaz bir daha aýtyp geçelimi? Hani emme da go paraýat. Turist. Turist. Evet. Ya men soňundan girip galdym. Menem girdim, ol gurdap çykyp gitdi. Hani kim turistmi näme asly nerede özü nerede onu bilmedim ýöne. Hani gepin başyny görmedim, gepin başyny dinlämem. Hemmedat Gülýarly ýa-da arkadaga şöhrat diýmek üçin geldi şu kanaldan. Şu Döwlet Baýhanyň kanalyna baryp şey diýseňiz size bir zat berjek diýenlerlerde. Wezipany ýerine ýetirdi gitdi. Aw. Da ne bada düşünüp. Ya indi olam on dünýä garaýşy bolýar, oňa da bir zat bolmaýar. Yani ol öz dünýä öz dünýä garaýşy bilen gürlemedi ol.
Gawy. Hani öz dünya garaşy bilen gürlemek başga, başgasynyň aýtdygyny bilen aýdyp gürlemek başga da. Hani şo boldy onuňam aýdyp gideni. Bir safar mundan 2 aýmy, 3 aýyň, 4 aýmydy, hani Şyhypyň siz bilen bir gürrüňleşigi bardy. Hani ekonomikany adamlar hani olary çörek ber ýene näme o bir çörek näçe, munyň bahasy näçe diýip soramak gerek. Edil ekonomikany biljek bolsaň da 3-4 aý ýadyňyza düşen bolsa mundan öň Şyhyp size Tymykarsiýan bir nemäni aýtdy. Hani saýda aýtdy. Türkmenistanyň içinde şuma hereket edýär. Tymykarsiýan. Bana şo taýdan diýdi. Biziň watandaşlarymyz özüne gerek bolsa iş tapyp bilýär, ýene näme tapyp bilýär. Sen özüň şu taýda dil kadry bolup adamlara iş tapyp berber diýip ýadyňyza düşärmi şo? O bilýär. Indi men şunu aýtjak bolan, şo size aýdan edil şoň özü agzyndan gaçyryp goýdy, şoň özüne dokazat etdi. Şo aýdan size beren Tymykarsyna girsin. Abiçni bir 2001-nji 2002-nji ýylyň maşinlarynyň bahasyny görsün. Iň pesi hani Türkmen manatynda 200.000 manat diýdi. Ýani köne urunda 1 milliard diýdi. Köne urunda. Olam näme bole 2000-nji ýyl 2001-nji ýylyň hani maşinlary bu da diýmek bole döwlet bahasy bilen 70.000 $80.000 bole. Hani 70.000 $80.000 bole da indi bulan indi ekonomikasynyň ol bolany. Indi bir daha da düşünelim. 2019-yň 2020-nji ýylyň täzece 0 kilometrde duran täzece galeriyada duran maşinlaryň bahasy 20-25.000 $. Türkmenistanda 2000-nji ýyl maşinasynyň bahasy 70.000 $. Ene zawodda 20.000 $, edy şo maşinasynyň paketi. Türkmenistanda 70.000 $. edy. Ene 2000-nji ýyly. Absurd. Onu düşündiler onu ucu. Liboy bir köne 78'inden bir Jugulisini göllep tapsırlar mesela. Hani ilk pesi 30.000, 35.000, 40.000 manat diýdi. Ine olam $10.000 gelýär. Al ekonomikan çıkarıverseler indi näet bana ana ekonomik gowy bolýanmasy. Bolýa onam geçeli. Türkmenistanda şuma ekonomik gowy bolýanmasy hani çöregi de gerekkä. Şol maşiny şuma işläp ýören mugallim mesela näçe ay yani ömründen 15-20 ýylyny bermeli bolýar. İmen, içmen, iş saat etmen diňe maşin münjek bolsa 20 ýylyny maşine berjek. Ondan aňyrda özü adam mesela 18 ýaşyndan soň işläp başlaýar. Men 18 ýaşymda işläp başlasam, bar uniwersitede okaman döwlet işine aldylar meni diýer. Ekonomikam gowy emez adam bu. Gel diýdi agam diýdi sen uniwersitede okamasan bilimin gowy gelmez seni iş alaýyn. Men sana aýda 10 milyon bereýin diýdi. Men işe girdim. 38-40 ýaşyma çellem işläp bir maşina aňrymdan hem galdy men. Aňrymdan hem zat galdy. Yani näme gerek? Prosta bir öz wyjdanyna da bir öz wyjdanyna bir sorag berip görsen şuna bir ýatanda turanda bolýa olar ýurdun içindedirler. Hani bir zat diýip bolmaý adamyň pikirine de garşy gelip bolmaý. Ýöne gelip durup ýene bilerek bir adamyň bir näme diýip bir çağa aýtsaň unanmaýan zatlary hani aýda otursaňyz hani bu halk ýalan gürdi, sen bir özüň dogry gürdi. Yok, ondan men habarça, men aňyrdan habar alyp oturýar. Men ýöne şeýle YouTube'a çykan blogger däl men. Näçe ýyldan bäri işläp gelýär. 26-27 ýyldan bäri işläp gelýär. Yani özleriniň şonça ýaşy ýok. Ağam malades yani näme diýjeňi bilmeýän de näme diýjeňi bilmeýän bir oturup bir Seljukcan inni tema geçsek. Tarihtan nähili tejribeler alınmaly. Sen özüň tarih bilen gyzyklanýanmy? Tarih bilen araň nähili? indi näme diýelim, tarihy seredende näme bir öz tarihimizi seredelim, yani dünya tarihini seredelim. Öz tarihimize seredeli. Bir Öz tarihimizi içini tüdeldeli soň taşna seredeli. Öz tarihimize seretjek olsak öz tarihimiz näme diýe bir öňem palçykda gelýär, şumadan palçykda gelýär. Prosta näme bir açyk o taýyny bu taýyny bezediler. Hani emme zat gülady güllük boldy. Hani bir tarih bolandam näçe bir 30 ýyllyk tarihimiz var mesela. Yani 30 ýyl kän zadam däl, mesela az zadam däl. Hani känem däl, bu azam däl.
Ýöne meselem 30 ýylyň içinde ine biziň ýaly 30 ýyl taryhy bardyr kim meselem Özbegistanda. Diýeli biziňki 30 ýyl, ýene kimi 30 ýyllyk biziň gapdalarymyzda Kazakistan, bar. Täjikistan, Kyrgyzstan, Kazakistan bar, Täjikistan bar. Azerbaýjan, Şolaň Ermenistan. şolaň haýsyna seredende de agam bir ütgeşik ýok. Onuň ýaly bir alyp baran ütgeşik ýok. Hemmesinde de korrupsiýa barmy? Bar, hökmany ýagdaýda bar. Şol hiç haýsam meselem hani korrupsiýa indi söz bilen aýdanda garşy gidýärler. Oňa bir nemämiz ýok, garşy gidýärler, ýöne hiç kim şonu düzeltip bilmedi. Korrupsiýa ýok meselem, nirde ýok? Turkiýada ýok şu zat meselem. Hani bardyr. 1%, 1,5% bardyr. Ýöne onuň ýaly bizdäki ýaly däl. Bizde näli? Biz bir tarapdan adamlaryň özem meselem şoňa ýa öwrenişdimi? Näme diýip düşündireli? Ýagny näme diýip şuma biziňkiler hani aýdyp alanoklar ýalwyrdyp alýarlar. Yani bizde şunu aldı, indi men bilýänim 17, 18, 19-njy ýyllarda 17-nji ýyl, 18, 19-njy ýyllardan bilýän ýalwyrdyp özüň ýalwyryp berýän. Soňunda şoňa aldy, öňe özleri teklip berdi. Şunu berseň men iş bitirýän. Soňa bakar meselem. Özüň aýdyp, uje olar aýdan ýok, bolanok şol iş, betonok şol işdi. Onuň özüň aýdyp başlaýan. Agam muny bereýin, agam muny bereýin, agam onu bereýin, agam şunu bereýin. Mende bir sluçy boldy. Gidýet 18-de midi şo, 18-de, 19-da. Näme gitmeli boldy? Özbegistana gitmeli boldy. Viza pul tölemeli boldy. Viza pul tölemeli boldy. Onam hani bankdan konvertasiýa etip geçirmeli. Hani pasolystoň hasabyny, Özbegistanyň pasolystosynyň hasabyny bankdan konvertasiýa bilen pul geçirmeli. Onuň banka bardy, maňa aýtdy kartyňdaky diýdi puly bankomatdan diýdi nagyt çek. Da maňa diýdi kwitansiýasyny getirip ber diýdi. Ýöne diýdi, edil diýdi biziň bankdan diýdi. Edil biziň bankdan näme ýok diýdi. Näme zat bu? Kwitansiýa beren ok diýdi. Sen diýdi kwitansiýaly ýere git diýdi. Biziň bankdan alanyň bolýa haýsy bankda bar, haýsy bank berýär kwitansiýaly? Merkez banka git diýdi. Bolýa Merkez banka bardym. Aly o taýda uruş gyrlyş. Bir gönü guýruk. Ine şolugynyň içinde men pasolysa pul ugrutmaly. Näde bozulup pul ugrutmaly? Näde bozam ýoluny özüň tap gidip indi özüň privilegiýa edýäňmi, başga zat edýäňmi, birine jaň etdirýäňmi, haýyş edýäňmi, ýalbarýaň, bikirýäň tapawdy, öňe şo pul töle. Şo men özüme, eger men şo pulu şo güniň içinde konvertasiýa etip bildim, bolmasa da men näme etmeli, gitmeli bazardan alyp bazardan tölemeli. Men gidip bazardan tölejek bolsam, maňa Özbegistana gidip gelmek niwigidin uşu. Gitmänim gowy, gidenimden gitmänim gowy. Merkez banka bardym, karty sokdum. Pulu çykardym, maňa kwitansiýa bermedi. Hani pulu berdi, ýöne maňa kwitansiýa beren ok. Onuň menem aýtdym, näli boldy bu diýdim, bolýaly diýdim, iň bolmanda diýdim, meniň diýdim şu taýdan pul çekenem diýdim, Merkez bankyň kamerasy gördü, bir zat boldy. Hani o taýda hiç kime gürlemedim de pul aldım, gitdim banka bardym, hani kwitansiýasy diýdi. Men aýtdym, "Ha, bankomat diýdim, bermedi kwitansiýa" diýdim. "Ajygyň" diýdim, "Men nirden bilen diýsem pulu nirden alyp gelenimi" diýdim. Men diýdim, "Saňa diýdim, reske diýdim, gidip diýdim, nämen Vipskasyny getiräýin kartyň" diýdim. Ýok, bolanok diýdi, özüm oşura durup, ölüşüp, gyrlyşyp, zordan ýetdim oşura. Maňa aýdy bolanok diýdi, "Azyňdy gürlänem, gürleşesem gelenok, opşym näme diýindi, bir gyzyklanasam gelenok, hiç gyle." Maňa diýdi, "Kwitansiýany tapyp gel" diýdi. "Şo kwitansiýany tapyp geleň, men konvertasiýa edin, bolmasa da kellen artma gapyny ýap" diýdi. Bolýa näme etmeli? Uruşsaň işin bitmeýär. Uruşmasaň o bolmaýar. Bolýa diýdim, Merkez banka gideýin, hani Merkez bankyň nemelerini, işgärlerini haýyş ederin diýdim, bardym. Näme o diýdi, diýdi kwitansiýa ýok, şoň üçin diýdi, kagaz goýulmandyr diýdim. Men näme etmeliyim diýdim. Hani kagaz ýoksa ahrana soraýan, başlyga çyk diýip başlygyň ýanyna barýan, kabinete salanyp, o taýda da bir sorumlu biri ýok. Hani näme diýip, wezipelimi? Bu borçlumy, näme diýip aýdylýandy bizde. Hani sorumlu biri ýok, hiç gili näme alanyp, hiç kim boynuna alanyp. Şunun diýip jogapkär biri ýok, hiç kim jogap beren ok. Bolmasa diýip bolmady diýip, ýok bolsa ýok diýip, biz näde dolşunmy diýip, dolşunmy diýip aýtypdy. Ağam sen ATM-de, ýani nemäňde, bankomatyňda, ol maňa aýtmaly dälmi näme diýip. Bankomatyň özü awtomatik meselem Türkiýede, Rossiýada, başga döwletlerde bankomat kwitansiýa beren ok, şonda da biz işleme dowam edelimi etmälimi diýip. Başga ATM-lerde.
Şonu öňünden atyp nemäň özü bankomatiň özü bize aýdy ýani kwitansiýa gerekmiýe gerekkämi? Gerek diýsen kwitansiýaňy berer, gerek diýsen bermeýär. Menki şo ýagdaý boldy. Bermedi, ýalwaryp, uruluşyp, gyrlyşyp, ozaň şo taýda bir 5 manat, 10 manatyna düşünüşüp, o taýda da kwitansiýa-da ýok, kwitansiýa-da ýok, kwitansiýa bermezsen bar ber banka biz jaňa dua edýär. Jaňa diýip aýtdylar. Ine haýsy tarapdan seredýär, haýsy tarapdan? Bu zatlarym agam hani nemeleň elinde däl, biziň elimizde, biziň özümüz düzeltip bilýär. Şu zatlar biziň özümiziň elimizde. Hani biz çykyp, çünki biz halk, biz talap etmäne hakymyz bar. Biz edip bilýäs, biz aýdyp bilýäs. Sebäbi nire seredenimde de biz 50 ýyl, 60 ýyl aşakda gezip ýörüz. Böyle asmanymyz parahat, ýurdumyz parahat, Hudaýa şükür. Uruş ýok diýeli, dawa ýok diýeli, jenjel ýöne durmuş diýenim bu zat däl. Hani durmuş bu zat bilen dowam eden o. Bizem bir gowy ýaşasymyz gelýär. Bizem bir näme diýe bir gowy dinç şoňa alyp bir tarap döwlet diýme dadına da gowy beýnes. Selçuk. Adamlar Dinleyin abi. gyrlyp dur. Koronavirusdan gyrlyp dur. Allah. Doktorlary öňkü prezident ýadyňa düşen bolsa, gaty Allah. köpçüliklerini doktorlary işden kovdy. Allah. Doktor ýok. Biziň töweregimizde ýok doktor. Kimi sorasaň biziň töweregimizde ýok. Aşgabatda bar. Aşgabatda da bir ýerde bardy, o taýam ýapyldymy, üýtgedilimi belli däl. Bunu diplom satyn alanlar bilen bu mesele çözülen Bu mesele kaynaşın çözülmüyor. Ağam onu pro diplomlu da diplomları çözüp bilmeniyor bu mesele. Diplom berdayına akıllı adamların çözüp bilmendir onu zaten şumat. Dünyada şumat en problemalı hani görünmesiz, göze görünmeyen bir düşman bu zaten. Hani göze görünmeyen düşman bilen uruştu şumat dünya. Gatı doğru. Ne aldı? 3. Dünya uruşu diýsen hem doğru gelir şumat adam. 3. Dünya uruşu. Hiç kimin elinden gelip bilen zat yok. Hiç kimin elinden gelip bilen zat yok. A variantı gitti diye B variantı geliyor. B variantı geliyor, delta geldi diye. Delta gitti diye delta geldi diye. Yo, her maşgaladan inadından 2-3 kişi gidip durda Türkmenistan'a. Türkmenistan'a oğlama adam kalmadı. Ağam bilemiz ağay. Biz hemen günü yatan vakti hani yatıp bolan o hani bir näme diye bir şuma ne düşünür insan. Opşum injal bilemiz o şuma da. Hani Hudaýjan bir zat bolmasyn, Hudaýjan bir zat bolmasyn, Hudaýjan bir zat bolmasyn şo bilen ýaşap ýördi. Şo bilen ýaşap ýördi. Allahjan bir zat bolmasyn, hani Allahjanyň bir kömegi. Bizinkileriň barbyr biziň adamlaryň getip biljek zat ýokduň, Hudaýa inanýarlar boldy oturup berýärler. Hudaý bardyr ýokurda bir zat bolar, Allahjan bardyr ýokurda bir zat bolar. Biziň başga getip biljek zatymyz ýok. Çünki adamlarymız ilmsiz, bilimsiz. Gatı doğru. Gatı doğru. Şonuň üçin İnni bu awa Selçuk, onu şu döwürlerde geçtireli. Sen öňkü döwürlerden habaryň bar bolsa, şu tarihten nähili sapa galyp, şondan nähili bir peýdalanyp bolar. Döwürler deňeşdirsek. Deňeşdirip Ağam, biz- döwürleri. näme diýe ol İnternet gitti. Arslan. Eşdeň Arslan. Arslan. Sesin gelenem Arslan. Arslan. Arslanam gitti. Libertin Gowurstaýda tesiri var. Mehriban doganlar. Käşkä düşman öz halkynyň içinden döremese diye. Aslında degradasiýanyň soňky etabyna geçip barýasy. Soňky etabam geçdi gitti aslında. Sen ýene yntaplap aýtdyň. Arslan, Eşitler. hawa Eşitler. geldi. Sesin geldi hawa.
Doğru. Am sonra cevap eder, hiç kim soraw berenokda. Giç boldy da wagt şoň üçin. Bizde biriň ýary, sizde de ikiň ýary boldy şoň üçin. Ha. Onda men sana soraw bereyim. Şu Aha. Oktýabr rewolýusiýasyndan meselem şo taýda görüşdiler de öz ideologiýalary üçin, öz maksatlar üçin görüşdiler. Häzirki döwürde aktivist boljak bolýanlar, ondan oppozisiýa boljak bolýanlar, şolar üçin nähili şo taýda nemeler bar? Taktikalar, peýdaly hereketler, tejribeler bar. Edilşi günkü günüň şertlerine gawat gelýärmi? Şolaň eden işleri. Şolardan bir görel alyp peýdalanyp bilersmi? Evet, gelýär, edil şuňky ýaly 100 ýyl mundan edil şuňky ýaly gaýtanypdy. Meselem aýdalyna, yer sopstweny öz öýüň çägininden başga ýeriň ýok. Gelenaklar. Doğru. Hemme yer hökümetiň elinde. Hökümet taht ekdirýär, buğday ekdirýär. Sana az möçberinde puluň berse berýär, onan berenok, onan ulgap almaly. Bar eken rahatlaňy tasarrufda satýarlar, puluny juwa urýarlar. 100 ýyl mundan öňkü bolan ýaly. Paça ekdirýär daýgarlara. O öz ýerde alýar satýar tasarruf. Şo ýagdaý gaýtaranýar şo meňzeşden. Meňzeş. Ondan şo taýdan bilen häzir edil. Meň pikirimçe alyp hökümeti şo yerleri paýlamaly diýen adamlaryň özlerine. Ekonomikany az ente goýlaşdyrmak üçin adamlaryň ýaşaýyş şertini ilkinji goýlaşdyrmak üçin esasana şol yerleri paýlap bermeli. Hemme ýerdäl ýöne esas paxta ekilýän yerleri paýlap bermeli. Sebäbi paxta ören yer zaýylayan ösümlik. Yer düzümini ören zaýylayan paxta diýen. Şo taýdan almaly meseleleriniň misalymyz şonuň eden görüşini şo adam. Diýenki öğrendäl oň ýandakylar dünýäne şoň adyny etýäne hiç kim bir hiç we ýekejöri ýurty dolandyryp bilmeýär. Oň ýalat edibem bilmeýär. Şonuň eden işlerini öwrenmeli esas. Ýa-da şol hemme eden işlerini öwri 55 tom kitaplaryň soňra hemmesinde ýerleşdirýär. Bar. Meselem aýtýar Lenin. Proletariat diýilýär-de, işçi klasy. Şol aýtýar. İşçi klas diýe özi klasowy saznaniýa diýilýär. Klas aňy diýip özi işläp çykaryp biler ýagdaýda däl diýer. Biz şonu diýer, şonu işläp çykaraýardyň soň biz taşmynan kömek etmeli diýer. Biz şoň üçin diýer işçi klasyň partiýasyny gurýas diýer, işçi klasyň hökümetini gurýas diýer. Şo işçi klasy şo saznaniýa biz oýdan oýarmaly diýer, şonu biz kömek etmeli, biz şolary öwretmeli diýer, näçe etmeli. Şondaşdan adam şol diýer klasyň özi hiç şonu işläp çykaryp biler ýagdaýda däl, ol diýer geler diýer, hökümete geler. Olaň diýer bar aýtjak zat diýer, iş was azaldyň diýer, aýlyk köpeldiň diýer. Diýer, bol diýer, şoňla galar diýer. Soň hökümet pol aýarmasaň bolar diýer, bir wada razy bolar diýer. Soň ýöne açykdan ýene beren zatlaryň ýerini alyp başlar diýer. Soň üçin hemme hökümet aýryp şu işçi klasyň partiýasyny şonu hökümete getirmesek diýer, pol hemme problema çözülmeýär diýer. Ondan aýtýar, fevraldan öň diýer, soňky ýagdaý diýer, ikide bir zat däl diýer, ol daýhalar üçin diýer. Fevraldan soňky ýagdaýda diýer, uje ýurtda diýer açyk hereket etmäge ýagdaý boldy diýer, açyk agitasiýa etmäge, propaganda etmäge diýer.
parça kurma, hereket etme, je goýardy. Aýtýarlar mı taýdan soň Akçaarsky rewolýusiýa bolýardy. Şoň aýtýar. Sonra arkaň hereket edip başlaýar. Ondan o ýurdun daşynda hereket etýär. Soň gelýär, onları birinji rewolýusiýadan soň arkaň içinde hereket edip başlaýar. Ana sonda aýtýar ol, hökümeti başy hökümeti gelenden mana teýislerini aýtýar, şuňa alatlar etýär birinçiden. Onçym olar öňden bäri taýlykdy da barmagyny şarkylda dip ertime rewolýusiýa diýerine alat ýok da bu taýlamaly lazım. Daşyndan taýlamaly, siýasat bilen gyzyklanýar ýaly adam. Şoň üçin aýdam, her ýerde agitasiýa propaganda jurnally adamlaryň şu taý gyzyklanýar ýaly etmeli çekmeli diýen bar. Hemmerini çekmedegem ýazgynyň kuran. Hem adam bir ýere bir tarafa ylgamajagy belli. Başga Onda şeýle bir näme barda? Meselem, näme etjek bolsaň ýurdun içinde etmeli. Daşary ýurtdan hiç zat ede bilmeýäňiz, biz näme etdik edeli, peýdasy ýok diýilýän düşünje ýalňyş bolýar da şeýlemi? Arslan. ýalňyş bolýar, ola mysal bar bizde, ul mysal bar. O döwür adamlar wapşe okap ýazgan sanamany bilmeýär. Şol adamlary öňünden gowy taýlaýarlar da gowy döwür. Şoň üçin biziň hem işimiz onu öňünden taýlamaly hemmesini. Bilmeýän zatlaryny aýtmaly, öwretmeli. Biziň işimiz bilmeli esas. Şoň olary öwretmeli esasy. Sebäbi on adam biz bir wada okutup bilmeýär. Şoň üçin jurnaly aktivistler özlerini taýlamaly. Ondan halka yetirmez. Sebäbi bir adam yetirer 2000 adam mana biziňki ýaly. 2000 adam has götürer adama yetirer. Söýüp çoklar klasyň bagyny oýarmaly adam. En esas aktivistliň maksady şo bolmaly. Böyleki kanaldakylara söýýärler, peýdasy 2000 adam so taýy olar dinleýip 3000 adam, 5000 adam diýip klyňstar dinleýän adamlar. Türkmenistan halky da bar halky da böyleki adamlar oýarpasyn. Böyleki adamlar agyny oýarpasyn. Onda sen Özümüz bilimli. sen pikirin ora Arslan. Haýdaly Türkmenistanyň içinde hiç ýyly hereket, hiç zat ýok, hiç zat üýtgän ýok. Ýöne daşary ýurtdaky türkmenler öz aralaryna gurumlaşyp bilelikde hereket edip şol Leniniň edişi ýaly hemme zady daşary ýurtda taýýarlap soň ýurdun içine barsalar. Bir zat üýtgetip bolarmy? Üýtgetip bolýar, şeýle üýtgedilýär, başga näme üýtgedilýär? Inni sen synaýan da, sen taryhdan mysal almalıyň. Inni şol taryhdaky görelle alınjak taryhdaky wakalardan zatdan hemmesini ýola çykyp şondan mysal alyp. Soňky 2 ýylda şol görüş ediljek bolup edilýän synanşyklar sen pikiriňçe bir hakykata gabat gelýärmi? Ýok, ulan agam beýlekler bar da. Umuman inni biz 2 ýylda hiç zat başary bilmedik de. 2 ýyl bir gowy pursat boldy bütün dünýäde. Her kim synaşdy şu pursatdan peýdalanyp Ermenistan üýtgetdi,
Kırgızstan ýütgetdi hökümetini. Belarus Var mı ýütgetdi kaldı? bilmedi. Belarus'a bar. Arslan sesin gitdimi? Sesin gitdi. Seljuk sesini açsana. Hormat. Ha, ine Heh. açtım. Awo. Ine gowy işdilämi indan? Awo indi gowaşdylýar. Açtım. Ay, Ha. aýagallygyna hüjüm edýärler. Siz göreňizok. Men görüp otyryn. Şu günkü tema diýdim bir hiç kime gönümel degmeýän tema, tarihten alınmaly tejribeler. Ýöne şu arkamdaky suratlar boýunçalyk etdiýän olary. Aýagallygyna hüjüm edýärler. Aýagallygyna. Men hayran. Bol Arslanjan nemesi ýok. Özüň arkaýyn bol. Häzir men söz hakyny Seljuga berdim. Seljuk inni şu soňky 2 ýylda ine şol İstanbulda Ağam ýasama bir zada boldy. Hüjüm boldymy, näme boldymy 10 sapar gaýtalandy bir söz. aýdýana hüjüm edýärler diýäni. Men täzelden ýene bir goşularyla boldy. Bolýar. Şumat gowy ýene, şumat ýok. Bolmady ýa. İnternetin goşup bolsa da bolýar. Köpçüliklüğün hemmeti bileleşip näme girjek bolýar. Efere goşuljak bolýarlar. Ýerlerde. Onuň menem olar goşulmak. Görýän. Seljuk. Efere belki alar diýip öz adyny Murat Gurbanow edip gördüler bilýän. O Ýöne dinleýän. awa ikilikçi bolan soňlar Murat Gurbanowyň ýazylyşyndan ýalňyş ýazdylar. Ya şumat girip bolmandy oraya hiç bilmiyorum. Be. İnternette bir problema bar bolmagy mümkin Seljuk. Ya Stein'in interneti pes işlese ben bilmedim. Ha şumat VPN'e bağlandım endi. Ay bilmedim de bara. Şu günkü temara yaman ağır degdi bulara. Men hiç adama diýmedim bolu. Hata ağır degdi bulara. Sen tarihten neme diýäň zat? Men tarihçi däl, ýöne men uniwersitetde tarih okudum. Sebäbi tarih bilen iç-içe biziň uğrumuz. Türkologiýa. Tarihi bilýärmeli, bilmesen bolany. İki yarım saat boldy. Aslında onda Seljug'um gelsin. Seljuk bilen Arslanam gelse. Awa. Haýy diktator gowdy gülýär Arslan. Seljuk. Seljuk. Indi düzeldi mi ka? Düzelýär. Sesin birazjyk hayal gelýär. Şumat yok indi boldy indi özüme eşdiren ok sesim boldy indi. Awa. Seljuk. Onda gön tema girelle. Haýy diktator gowy. Niýazow Berdimuhammedow mi? Sesin gitdimi? Yok sesim gitmedi. Aydan zaten bir mutdan soň bartdy. Men mikrofonumy ýapýan, sen arkan gürläber. Ha bolýar. Indi döwlet
Bunu şey deli nem diye tarih bize hiç sağdan vermedi. Tarih hiç sağdan vermedi bize. Bir sağ öğretmedi. Ben açık Polyanım düğün ucu geçti. Düğünümüz ucu tarih oldu. Ertirimiz hem geleceğimiz hiç kim israf bilmeydi. Bizim esası bugünümüz var. Bugün bize bir Allah Teala tarafından verilen bir soğuk. Ertir bir poliçede sağladır zaten. Hani kastı orada ertir. Ucu şonun için biz şonun için nem diye bize birinci gerek zat yerde parti öğretmen. O konstitüsyonda geçirilen ruhsatdan verilen parti dediğin zat yok mu? Hani alayda bulunmalı. Hani bize esası şu parti. Partiýe diýeňde nirde näil partiýede öretmeli düşünmedim. Partide öğretmenler mesela öňler bar da aynı şu öňler bizde de vardı şu parti. Türkmenistan'ın içinde de vardı. Yine Özbekistan'da da. Türkiye'de de var mesela. Ben Berden Aylin'e. Berde de şundan. Sen çok sesin kesilýär. Ýitýär sesin. Sesin gitýär internetiň goňdal. Hawa. Käbir adamlar var, hakykatdanam. Hatta men size bir zat aýdaýyn. Antalya'da yerli türkmenliň her ýyl bir festivaly geçirilýär. Onuň Antalya Yörük Türkmen şöleni diýip ady. Onuň menem şol näme bardym. Azatlyk radiosunda işleýän ömrümde daşardan. Onuň Banu Avar diýip bir denanma şol Türkmenistanda gepleşik taýýarlak aýdypdyr. Onuň Ramazan Kıvrak diýip şol türkmen yerli türkmenler barada köp ýyldan bäri telegepleşikler taýýarlap gelýän, kitap ýazan bir adamma, özü bir medeniýetiň arhiwi, hazynasy ýaly bir adam. Onuň tanışdyrdy bizi. Onuň şonda men Türkmenistan diýdim bolýanky Banu Avar neme diýär? Öwýä şol Niyaz öwýä. Şeyledi, beyledi, illat. Gen alýan. Aslında Banu Avary Türkiýede modern döwrewap, ösen düşünjeli bir zenan, ýydagalyklyň garşysyna döwrewaplygy, bilinmelligi, watan söýjüligi, ähli umum adamzat gymmatlyklaryny gorayan, şonu üstürýän, toparlan, öňüni çekýän, ýa şolara göreli bolýan adam diýip hasaplaýarlar ýöne. Bilemok näme üçin şo taýda şeýle bir taktika saýlawaly. Şol Niýazyň reklamasyny etdi, öwdü, zat etdi. Men şonu düşünmedim şonu. Şoň üçin biziň aramyzda da adamlar bar. Öňkü prezident gowdy diýerler. Seljuk. Eşitýän Seljuk. Seljuk eşitýänmi? Seljugyň neme problemasy bar? İnternetinde problema bar. Partiýa diýdi bolyn nerede? Nerede partiýa öretmeli? Halk taýýarlamasaň, bir fundamenti sady taýýarlamasaň peýdasy ýok. Partiýada näme döretseň döret, hiç il peýdasy ýok. Döretdirmeýärler. Öz kontroluny bolmayan
istade ettirmeýärler. Onda şu günkü biz efirimizde şu taýda jemleýäs mehriman doganlar. Tarihten almaly tejribeler, tarihten almaly tejribeler diýilende tarih boýunça soňky 500 ýylda türkmenlere garşy näme edilipdir? Iň erbet türkmenlere garşy edilen planlanan biri Asmail Şah döwründe İrandaky türkmenliň häkimetinde Asmail Şah özü türkmen. Asmail Şah döwründe syýasy şygalygy, şaýlygy türkmenliň arasynda agzarlyk, duşmançylyk görünüşinde resmi ýagdaýda sokmagy, türkmenleri ozalam bir kän birleşip birlikde hereket etmeyen özüne göňüň ýeten üçin. Sebäbi göňüňize göňüň ýetýärler şeýlerek bolýardy. Bolary oğlum tire taýpa edip bölün ýetmeýän ýaly biram şaýy şyga wesini diýip bölýärler. Şeýde hem gaty aýlganç garlaşyklar, gaty ziýanly syýasatlar bolýar döwründe. Bu häzirem şoň täsiri dowam etgide otur. Şu zatlar türkmenliň arasynda goşulmaly, edilmeli zatlar däldi tarihta. Şoň üçin tariha dogry düşünmeli, dogry tarihy okumaly, tarihten dogry netije çykarmaly. Hemme zatdan o bizden alınan, türkmenden alınan adymyzy, kodumyzy, parolumuzy yaradan bilen, bir var bilen aramızdaky ogul bagly bolan symy, seviýady, ara gatnaşygy täzeden dikeltmeli. Pryamoy liniýa diýerek gönümel. Ara gatnaşygy täzeden dikeltmeli, dikeltmegem ýeten o. Şonu berkitmeli. Tarihten almaly sapak köp. Sana soň sowaga tarih gaýtalanyp durmy? Elbetde gaýtalanýar. Tarihy hatalar gaýtalanmaly. Tarihta bizim utulmagymyza, ýeňilmegimize, kösenmegimize sebäp bolan, ýekeje sebäp bolan bilimsizlik. Bilimsizlige garşy görüşeli. Özümizden başlaly. Özümüzi bilimsizlige garşy, özümüz öz içimizdäki bilimsizlige, harsy dünýälige, nefsi gürlüge garşy özümüz bilen görüşüp başlasak, ana şonda biz soň aras salanyp, päklenip, bileleşip, has güýçlü bir magnitni polio magnet meýdançasyny emine getirip, has gowy netije alyp bilýär. Arslan geldi. Arslan onna sen şu günkü gepleşigi jemlek goýbar. 3 sagada golaýlak gelýär ýene. Arslan haýsy diktator gowy? Meň üçin bölümüňkini Türkmeniň diktatoryny ýa başga diktator. Başka diktatorlara mysal ver. Türkmeniň diktatorlaryna mysal ver. Tak. O diňer ödüne başla. Başla. Hitler diňer ödü. Son başka kim? Sinir rahat bolýar. Gitlerden soň kim diýdin? Sinir rahat diýdim ýa-da ýalňyş. Tak, soňkular aýdy. Neýe esasy Hitler. Soň Latin Amerikada diýer. Soň öyle däl diýen bolup ýerden aýran soň dälledim men näme etdim diýen bolup. Ady admyşyn. O taýda bir ýer bar. Soň
Venezuela'da biri oldu. Hugo Chavez. Hugo Chavez. Son Fidel Castro diktatördi mi? yok Fidel Castro halk getirdi neyden dikti. Halk diktatör saylap bilmez mi? İstese. Halkın özleri ötüp bilmez mi? Yalnız- diktatörü? Yalnız diktatör döredipdiler, yalnız sayladı. Tarihte bolmazmış Yalnız olar. bile bolýar. Tarihte mene okamak çynmaýsam. Hoş ýadyma düşýänlerdi. Agam özi ýa özüň bilýän bolsaň aýta. Yok. Tarih bilen gıdıklanýan sen şoň üçin men aýdýanlar. Ondan ana birinki ýaşuly öňki nädir? Aragylgat dörün, bir aragylgat derkeldi. Näme diýerler eken? Tamam. Bize o kandur aragylgat derkeldi magaryna aragyt kelýär. Apar Murat. Magaryna Mikrofon yapmasa ýakyndy söýle, aragyt. men eşitmok. Näme giýje näme diýerler eken? Bize dilokan kurtaşlar araga uğratýar eken aragylmagy içmeli. Okan yerinde zor çüýşeden okan. Ondan Kurwan bolup berdim Muhammed. Benim gülkünç diktatör diýdi. Tarihte şular ýaly gülkünç diktatör bolanmy başga? Hey, yok. Bizimki rekord. Welsepitin üstüne bıçak Rekorda sınır. koymadı. Ha, Emirat'tan baş çıkan diktatör. Ona diktatör mene istemem, görümüm. Neden bolmaz mı kadiyen? Moş bolur, moş. Kimi näil görýän kimi? Kimi olur Xitaylan saklap oturýar kim için? Kim Çin Ir Belki yok kim için ayır at bağlasının adı. Kim için ayın. Ha, oyun. Bağışla. İran bağlası. Saddam Hüseyin'i, Kaddafi'ni sen onu neme hatap eden ok da şeylemi? Olaram diktatör ýöne, olar diktatörlüğü sol günmatar ýurtlarynda has propaganda edip östürilen da olar. Wa çakdan senden adı yalan tökmetdirilen. Sonra östürilen olar. Aslında onlar Stalin yer diktatör değil mi? Arslan. Stalin diktatör değil mi? Stalin yok. Stalin'i partiýa boy wagt isles aýry bilýär. Stalin öýüri wapça atstavka berýär 20-nji ýylda men işlejekdim. Ondan soň 30-njy ýylyna bir atstavka berýär men işlejekdim. Partiýada şondan başga şo ýagdaýda kyn ýagdaýda şondan başga başarjak adam ýok eken. Şoň üçin şonu goýbermeýär. Iki sapar atstavka berýär men gitdim. Stalinden has güýçler bar otayda Trotsky. Zinoviev tipi, o Stalin bir goýçap çanduran bolsa, Stalin şowa daýry ýa-da. Lenin öýdem aýtsa şondan başga häzir hiç kim alyp gidip bilmez şu ýurtda diýdi. Hemme birinçi sahan urşuny garaşdaly urşuny soň ýurt iň ýumurlan ýagdaýda, iň ýersen ýagdaýda ýurdy. 10 ýylda öýleki sen döwletden 250 ýylda geçen döwrüni 10 ýylda geçirýär. Industriýasiýa bilen. Stalinin hyzmatçy uruşmagyna goýtaýar. Ondan Russiýa agrar döwlet bolan, imperiýa agrar bolan ýarar hiç zat ýok. Barda stanoklar, zawodlar daşary ýurtdan getirip kurýar. 10 ýylyň içinde. Diktatör diýip on Churchill aýtsa, Churchill'iň daşy şol ana kommunistik sistema garşy adam şoň aýdyn söz dinläp görüň. Stalin barada. Arslan, sen Stalin döwrüne senatlaşma bolu diýdiň bolan. Ol Pyotr I döwrüne nemisler, izatlar getirip soň şol Gazagystanyň, hatda Gazagystanyň demir gazynyňdaky şol orsilatly
nemeleri tebitler eçenni şol Piotr I döwrüne gelen nemisler zatlar bar. Olar näme Piotr I ma gaty köp senatlaşma oýunça gaty köp zat etdi. Awal Piotr birinci başladı şonu ya. Esas ol mektepde atılıp döne Piotr birinci ol öz töwerendäki adamlar bilen ol halk bilen tän işi bolman töwerendäki Piotr birinci şol sistemany mana şu Romanovstan sistemasyny gurup etýär birinci ýöne ol halka degen nokta ol yer giňeldi. Balçyka deňine çykýar, Suwesle uruşup 20 ýyl demirgal guruşdy ile 20 ýylda uruşýarlar Suwesle. Ahir soň Balçyka deňine çykýar şonu. Suwda üçin bu İnglislerle o ara suwda aratmaş bolan tehnologiýalaryny alar ýaly. Özi gitdi Gollandiýada al ýerkeller gämi oňarmany öwrenip gelýär. O ýeten zatlar kän esas industriýasiýa. Ana hakky 10 ýylyň içinde geçse Stalin döwrü geçilýär. 29-njy ýyldan 40-njy uruş başlanýa. Ana sonda bir toparda uruşlar. Adamlarna näme diýen? Şunan Stalinin öldüren adamlarna näme diýen? tak, ol Stalinin repressiýa döwrüne aýtjak bolýar. Ve şu repressiýanyň näme sebäpden başlaryny aýtdyryň. Seljukcan 1930 jemleýici sözü berjek. Studiýa alym, sen studiýada bagly. Dowam et tarsan. 1936-njy ýylda Stalin täze konstitusiýa çykarýar. Täze konstitusiýa girilýär. Ondan şu konstitusiýada saýlaw bolmaly diýip konstitusiýanyň bir babynda saýlaw geçirilmeli diýär. Dogry, saýlaw geçirilýär, ondan şu saýlawda hemme häzirki şu döwürki birinji sekretarlar bolýar, respublikanyň birinji sekretarlary. Şolaryň arasynda saýlaw geçirilmeli. Ýokary sewiýede saýlaw geçirilmeli. Deputatlar halk saýlamaly. Ondan mundan Ukraina birinji sekretary Khrushchev, Belarusiýanyňky adyny ýadyma düşmedi. Şolar özüniň saýlawda ýeňiljegini bilip, saýlaw bolsa özleriniň ýeňiljegini bilip, şu repressiýa başlaýarlar. Meselem näme etýärler? Tutjalar halk düşmany. Özüne geçýär adamlary. Onu tutturýarlar, üçde adamlar tutturýarlar. Bahdan ostlar, yalan maglumat bilen. Ondan içeri işler bilen NKVD'niň başlygy Yezhov diýip bir adam geçirildi. Goýýarlar. Ol bir topar falsifikasiýa etýär. Ýok adam yalan maglumat bilen özleri bir topar adamlara yalan maglumat etýär. Daşa Stalin'e getirende yalan maglumat Stalin savaşda, muňa da gol çekin, savaşda, muňa da gol çekin. Günde diýär näçe müň sandan oş gelýär diýär. Uje Yezhov kontroldan çykýar otaýdy. NKVD'den işlerle özleri falsifikasiýa edip başlaýar bar adamlar. Ana şol bar näme üçin başlanýan şu saýlawlardan gorkýarlar, ýeňiljegini, ýerinden aýryljagyn. Ana repressiýanyň esas sebäbi şu. Ol wagtda bilenem halkyň arasyna agzala salyp Stalin töwerendäkleri bahana gordalan bilen aýryp ýerine özleri geçip bolýar. Döwlet adarysy geçip bolýar ana şol. Ana esas sebäbi şu repressiýa. Ondan olan daşa Staliniň ýanynda adamlaryň özlerine tasy iş toplap başlaýar. Yezhovskiň yalan maglumatlarla kompromat gözläp başlaýar. Uje dialog açyp bolan işini hemme zatyny ýalyp, uje olar aýyrmany taýlan başlaýar. Ýöne batynda daşa o wagt Staliniň şonu aýyrara da güýji ýetmeýär. Şo wagt. Şo ýagdaýynda Kırgız öz ýurdundan Ermeni Gürcistanyň getirýär Beriýa diýip bir adam şoň Yezhowyň zamestiteli edip goýýar. Zordan zamestiteli edip ahir özüne Yezhowyň özüne zordan arza ýatyrýar özüne boýunça aýrylýan. Bolam ýazanok 3-4 sapar şu arxivde bar diýär şoň ýazan taýýawlenýeleri. Dol ýazylmadyk täbirleri.
Ondan doğrudan sonra ayrıp yadılan, doğrudan ayırıp ayırıyorlar. Onda da onu ayırıp bas bilen oklar da yerini başka yere geçiriyorlar. Çoğun ýaly apkasny. Ýa onuň hem adamlaryny tutmasaň ýurdun içindäki öz ýaralaryny tutup yetişmesen uje o taýda gowurgalan uje adamlar nägile bolup başlaýar. Ayağa alyp bolan parçalary eski aýyrar ýaly. Şöýdüp doğrudan aýyrar. Soňra beriýe gelip täzeden aklap başlaýar o basılan adamlary. Joňa tas özleri gitýär dolan repressiýa. Apse dahyl ýok olar ýöne. Gorbaçow döwri, Hruşçow döwri şonu garalamak üçin şu zatlar şoň hemmesini şoň boýuna atýarlar. Ýa-da öz günäleri. Özleri başlaýar repressiýa. Şu saýlaw geçirtmejek bu. Soň saýlaw ýokary sebäde saýlanýar olan galýar. Birinji sekreterler şonlardan çaýt etmek bolar ýene. Şu olar saýlaw bolmaýar. Ýene ýokary sebädiň deputatlaryny saýlaýarlar. Tarihi videolarda görseň şu saýlawlara gatnaşyp onda Stalin öwretgen nemeler zady, videolar zady bar, şonu internetde görseň. Ana repressiýa ýeterli. Düşündüm taze ol arpanca. Onda söznomotuny Seljuga bereli. Seljuk 3 sagada yetip gelýär. Şu günkü söhbetdeşligi jemläli. Sen aýtjak zadyň. Nähili misallar alınmaly, näme edilmeli? Bilmeýän men bir näle oldy girdim çykardylar. Şumat eşitdi sesim ama. Ha, o istili arkan. Hudaýa şükür. Indi näme diýeni Arsanyň aýda oturan mene %100 dogry o demeler aýdyp öti. Halkymız agam hani bizde de baýny bilimli oglanlar, bilimli adamlar, nemeler prosta hani özümüzi bir abişni bir mesele bir özümüzi goldap bersek bunu öz aramyzda özümüzi näme üçin biziň geljegimiz üçin bu bolup duran zatlar biziň geleceğimiz kim baryp durup men oturaýyn ýerine ya ol otursun ýerine bir neme diýil diýip dur. Bir diğer kimin bir öz geljegimiziň orunda. Biz hem kaýsy kaçana çelit beýdip ýörelim. Kaýsy kaçana. Uje davnym uje näme diýip bir Ýewropa derejesine girip bilerdik biz. Bu wagtda çelli. Şol wagtyň gyska döwrüň içinde hani uje Ýewropa hani Ýewropa ýaly bolmasam şoň ýanynda. Ine Germaniýadan premier alaly. 45-nji ýylda dargak giden Germaniýa şumat dünýä derejesinde dur. Polny ýok bolup giden. Ýagny bärde näme bolýagym biz özümiziň düşmany bolup durýar. Özümiziň düşmany. Olçukki birinciden öz aramızda millet parasçılık, ikinciden näme diye bir agzybirlik diýen zat wapşe ýok bolup giden o zat. Ýa-ni men partiýa gurul diýenim ama ýa düşündirip bilmän galdy. Mene şuma gowy işletdi, gowy nemeden boldy, siýasam gowy. Şonu bir aýdyp geçeýin. Men partiýa diýende Ýerde partiýa gurmaly. Ýurdun içinden daşyndan. Am yurdun içinde o zada bize şuma jizel umuma yol berilen o zat. O zada hiç kim çıkmam bilmeýär. Çıkanam reske uje upakovka. Şonun üçin biz meselem eger indi siz bilýäňiz indi şonu bir gözleşdirip görsekmi, näme edip görsekmi, bir partiýa düşsek meselem. Hani yurdun daşyndy. Serany yetkinjekleriň hani meselem 18 bilen 35-40 ýaşyň arasy emmes şu taýda. Hani saylawa gidip bilen adamlar birine näme diye ses berip bilen adamlaryň hemmesi ýurdun daşynda. Rossiýada, Türkiýede ýene näme de onda munda. Ordan men şonuň üçin aýdan hani bize şuňa bir ýurdun daşynda ruhsat berilýär şu zat. Hani indi şuňa biz şeýle bolup durýuz. Biz partiýa döretjek bolýas, indi şey. Sürgünnäki partiýa diýip partiýa gurup bolýar. Sürgünnäki. Şona mesela mene indi bilýän indi siz bilýäňiz hani bilýän adamlar bilen bir geňeşip ýene näme edip bir şeylerek bir ýagdaý edip şo näme düşsek diýen. Sen partiýa diýen näme zat bizde ýok mesela. Şonuň üçin bir adam oty, bir adam edenetlik bolup oty. Bir adam edenetlik bolup oty. Bärden aýly mesela 5, 6, 7 sanysy bar. O çykýar, onu tankyd edýär, bu çykýar, muny tankyd edýär. Şonuň üçin
şo tankit imejek bolup her kim işini düzgün ýerine etdi. Hani her kim işini dogry ýerine etdi. Meselem partiýalar bölüp alypdyrlar. Häkimlikler meselem plan näme partiýa degişi ýene bir ýer, meselem suw idare ýene bir zat, banklar zatlar başga bir partiýa degişi, döwletiň üçinçiligi başga bir partiýa degişi. Ana şonuň üçin hem döwlet gowy ýöretdi. Bizde meselem bir adam oty. Ol men pikirimçe şondan mana şonuň üçin eden etdilik. Bir adam otyr, gapdandaklarym şoňa tabin bolup işi, olsaň aşakda da biz halk ine, olsaň olar ýokarda edenini edip oturup beri, oňa hiç kim garşy gidip bilen adam ýok. Garşy gidene de der watanyň dönügi diýerler. Bir näme diýerler, watanyň dönügi siýasata garşy ýene näme. Haýsy nemede siýasata garşy gideni statýa bar meselem. Siýasata garşy gitdi diýen, hani siýasatçyga garşy gitdiň diýen bir zat barmy? Şonuň ýalan bir zat barmy? Bamjy iyi dogry gelýän zatmy? Biz halk dälmi? Biz talap etip bilýäs dälmi? Biz halk talap etmäne borcumuz bar. Meselem şuňa bir karar çykdy. Ertir meselem gara maşyn minmek bolmaýar. Biz halk bolup özümüz aýdyp bilýäs. Dur, biz minjek, biz ol maşynlar. Ýok, biz meselem gyzyl minjek, ol sary minjek, bul ak minjek, bul ýene näme minjek, bu garanky mazar minjek diýip. Şonu biz arzymyzy meselem talap etsek, näme siýasata garşy gitdi. Ýöre. Üçden bir bölegi siýasata garşy ýene näme garşy diýip näme bolup gitdi, bu basylyp gitdi. Üçden biri hem daşana çykaryp koyup goýberdiler, galan amana keselden ölüp ýeti. Näme bolup gitdi, hani soňumuz gowa barana. Şona bilenem. Indi mundan aňyrda bilmeýän mundan aňyrda biz näme kynçylyga garaşýarys, indi ondan aňyrzany bilmeýän adam. Ondan hem aňyrda näme kynçylyk bar. Şu çykyp durup o zat gülýaly, bu zat gülýaly diýerleriňem özü bilýän, şu taýda eşitmem, diňlämem oturandyr. Ertir goýsa o diňlärler. Özleri gowy bilýärler bunu. Taliban. Agam pälwan bolsun, zat bolsun özü Yok, içi Taliban, talipler, talibanlar. Awa. Oğlan nämiş bar berdim? Yo, talibanlar boş durmaýar. Görersiň. Boş durmaýar. Talibanyň paltasy daşa degenine Talibanyň köpsi elitkalarda ýaşap ýörler. Awa. Biznes etip ýörler. Ana. Näme bolýar? Iň soňunda kyn ýagdaýa bolýar. düşende göni kürsäp özüniň küleň ýanyna gelýär. Hakyky. Kösenen hem kim bolýar? Halk bolýar. Kösenen kim? Biz şol bolupdy. Agam biz näme diýip, agam dolandyryp bijek ozan otur. Dolandyr. Biziň bir nemämiz ýok. Ýöne bir edýän zatlar, meselem bir ýalňyşlyk, iki ýalňyşlyk, üç ýalňyşlyk däl bu zat. Uje seriozny problema bu. Bizde şumat seriozny problema. Bir dünýäde görülüp eşitirilmedik bir zat. Bir tarap döwlet sagat 10-dan soň çykmak bolanok. Neutral men bir tarap döwletiň ýaşaýjysy sagat 10-dan soň köçe çykmak bolanok. Men nirde men bir taraplygym onda? Nirde men öz erkligim onda? Nirde galdy? Bir tarap döwlet men gara maşyn minmek bolanok. Yurt parahat yurtda şolar ýaly komendantsk ças bolmalymy? Ya what yeminni? Näme gerek? Şoň aly yurt parahat näme gerek? Näme gerek sana Absurd. 500 akrana bilen gezmek? Näme gerek meselem welaýatlary geleninde doldurup emmerleri adamlary düşäp taşlamak öňüne. Gel agam meselem iň gymmatly zat näme zat? Men bir zat aýran galýanda şu ýagy, çöregi ýene näme oçury durýarlar-da şu Allahlar. Dolu adam daňdan baryp ýatýanlar bar. Şu wagtlarynda men pikir edýärdim agam. Hani pikir edýän bir näli güne gelýäs. Şol adamlar indi şu taýda oturup wagt getirip otyrlar-da meselem. Şol ýagy almak üçin puly nerden tapýar? O taýda bir gün ýag almak üçin wagtyňy ýok etsen. Men ýag almak üçin oçurda goýma, men bir gün gidip işäýin, bir peýdam degsin. Belki näme diýdi, ýokarda aşagdakylar, ýokardaky belkim bilen akdyr. Belkim aşagdakylaryň oýnap oturanydyr. Ýöne aşagdakylar hem ýokardakyň bir näme zady bolmasa, olaram hiç gyl istat etip bilmeýär, hereket etip bilenoklar. Hemme zat откровенный bolup gitdi. Hemme zat откровенный näme diýip ogurlyk bolup gitdi. Biziň soňumuz gowy däl. Şu soňumuz gowy däl. Eger şeýle dowam edýän bolsa soňumuz gowy däl. Indi bilmeýän biz şuňa näme garaşyp otyrys?
Nämen oýlanyp otyrs, ertirimiz näme boldy? Seriöz mesele, вообще seriöz problem bu. Öňümüzdäki duran zat seriöz. Aslında biz halk bolup bu zatlary oýlanmaly däl. Biz halk bolup bir ezedip, bir gowy günde ezedip, oýnap gülüp ýaşap gezmeli. Biz halk bolup. Ýöne biz halk bolup siýasata oýlanýan bolsak, siýasatçylarymyzdan başga zat oýlanýan bolsa, onda biziň ertirimiz ýok boldukdurdy. Selçuk şolar ýaly baý ýurtda diýsene. Şolar ýaly Allah Taala beripdir. Allah Taala beripdir. Şu ebar türkmeniň elinden iş gelmeýär, şoňa ýaly nemetdir. Allah Taala biziň maňlaýymyzdan ogşap al gulum diýip bize beripdir. Gazy beripdir, nefti beripdir, ýene nämäni beripdir, gum beripdir, hemme zat beripdir. Biz şuma bu derejelerde ýöremeli adam däldik. Şuma dünýäde iň gymmat zat gaz. Dünýäde iň gymmat zat näme mesela gerekli zatlardan elektrik, iň gymmat zat näme zat petrol. Şo zatlarymyzdan bolum 5 milyon halkymyzdan bolum biz ýene daşary işlemeni diýip çykýan bolsak, diýmek bilmedim ben abi. Diýmek problema kimde berdi? Hiç kimem keypinden çykmady. Hiç kimem gezelenç diýip çykmady. Hiç kimem. Hiç kimem çykmaýar. Gezelenç diýip adamlaryň şuma diýadyny gezelenç mezeni hiç adam düşüren ok. Adamlaryň diňir bugünkü güni oýlanyp, ertirden düşün oýlanana. Bugünü üçin ýaşap bu. Bugünü. Azanda tursa abedini oýlanýar, abedde tursa agşamy oýlanýar. Näde iýip içip bolýar. Bir şuma adam düzeltip bolýar. Agam biz aňyrda meselem kynçylyklar bar, daşary ýurtlara humanitarny bir kömek podдержка gelse, hiç meniňe içmeýär. Hiç men bir rahat ol bakarım ile şu zatlary. Humanitarny pomoş. O elbette şu matmany dünýäleri näme diýip kazat etmek kyn. Dünýä meselem Ýewropa tarapyna kazat etmek kyn. Näme üçin? Näme bak sereden ýagdaýynda, bazar seredende dollar 3 manat 50 tenge diýip. Näme diýär? Daşary ýurtlara kömek uğratyp. Telewizordan watandan gören emme zat güläle güllük. Kime näme da kazat etmek, hiç adam da kazat etmek. Biz esasy ana şonuň üstünde işlemegimiz gerek. Olar işini konkret mekam alıp baryp oturýarlar. Konkret mekam alıp baryp oturýarlar ete oturan işlerini. O hiç kim daşardan sereden de bu ýurdun adamlary şuňa alyp bolup ýör diýdirtmez ýaly etip ýördi. Gatyda Ýa gaýdyşym ýaly. Hani meselem berdiğine çornerinik diyen olar ayda bizde çornerinik diyen zat yok da alayna bende dolar diye 3 manat 50 tenge. Gel ne gerek olsa al diye. Ya kime düşündürüp bilen bu zat? Olaram olsan nemedaki informasiya bu kompüterdaki internetteki hani dünya standartının statistikasına seyret iş tutsun mu bizim ağzımızdaki sözü mü? Elbette bulanın statistikasına seyret neme yöre diyorlar. Onun için hani bizem berdi olur mesela 10'dur, 20'dir, 1000'dir, 2000'dir sany. Ýöne bizim sanymyz olardan bir 1000 isteken. Olar 100 000 bolsa biz 2 milyon, 3 milyon halk bolup gezip beririz. Elbette bir ýoly, bir çykalgasy bardyr. Elbette Allah Taalanyň bize bir ýazyp goýan bir zaty bardyr. Elbette. Selçukçan minnettar. Birinji gezek efirimize, ýaýlymyza goşuldyň. Gaty gowy ýürekden, gaty gowy goşdyň ömrüňiz ok bolsun. Eliň, ýüzüň, ruhuň dert görmesin, ömrüňe bereket. Men jemleýiçi sözü arsyna berýän şuňky gepleşiň temasy Sizin alıp temasydy. barýan işleriňizi sürýär. Hani bir watançylyk men meselem nemämi ýamanlamak. Meselem şolar bir düzgün zat alyp barsa, menem berden arkadagy şöhret diýip oturjak. Bir dogry zat alyp barylýan bolsa, men meselem kakam gowy adam bolsa, düzgün adam bolsa, men näme üçin ýaman diýen? Men eplep bak oturan bolsa, men näme üçin ýaman adam diýen? Bir işlerini etsinler, bolýa biz daşarda gezeli, bolýa biz kynçylyklary ýeňip geçeli ýöne zulüm üstüne zulüm, zulümüň üstüne zulüm. Bir 5 sapar zulüm berende bir sapar gowuluk etsin hatça, birçi sapar. Hatça bir edilip berilmeli zatlaryny etsinler, biz pul soramakdan geçdik abi. Studentler bolup pul soramakdan pulny geçip gitdik indi.
Bir adam oýlanmaýarmy ka bir agam studenta bir $50 pul ugrutmak diýen zat näme diýmek zat? Näme diýmek? O vapşe düşünüp bolar ýaly. Vapşe düşünüp bolar ýaly. Özü öz elleri bilen seni jenaýet oklarlar. Banka barýan, banklarda hem banklarda näme ýazypdy? 200 bilmeýän näçenji statýa bilen diýip 200 näçenji statýa bilen gara bazardan diýe dollar alyş çalyşyň nemesi statýasy 2 ýyldan 3 ýyla çellem 3 ýyldan 5 ýyla çellem diýip bir zat ýazypdy. Men çağam meselem student. Maňa sen pulumy öz pulumy konvertasiýa edip bermesen. Men şu gara bazara barmagy şumat indi men mejburmy mejbur däl? Men mejbur, men çağamy öldürmek üçin, öldürmezlik üçin men şu çağam indi daşary ýurtda men ýalňyşyp neme döwlete arkaýyn bolup men hökümete arkaýyn bolup çağamy okuwa göberdim. Indi hökümeden men pulumy çağamy geti geçirip bermänenden soň men indi gidip gara bazara sokmaga meni kim mejbur edi? Hökümet mejbur edi. Kim mejbur edi? Hökümet mejbur etdi. Indi näme men basyryp gitmeli, men jenaýetgärmi indi? Ine meni öz elleri bilen sokýarlar, meni öz elleri bilen itikleýärler. Ana jenaýet itikleýärler öz elleri bilen. Al indi men gelip durup sen maňa şunu konvertasiýa edip ber, sen maňa şunu şeýdip ber, men okum aňyrda ýene bir zat siz beýtmäne hakyňyz ýok. Sen ine kanunda ýazypsyň $500 konvertasiýa edin diýip nemetdiň beýle zat bolmady diýsem, indi bu sapar maňa näme? Siýasata garşy gitdiň ýene ýöre. Eýle diýseň hem ýöreýän, beýle diýseň hem ýöreýän, gara bazardan alyp berýärsiň hem ýöreýän. Ýagny halkdan näme isleýär? Halkdan näme isleýär? Bu şonu düşünüp bolanyp. Biz näme etdik? Biz näme ýamanlyk etdik? Bu derejä erter ýaly biz näme etdik? Bir ýamanlyk etdikmi? Ya öz aramyza özüm uruş düşürdikmi? Ya döwletiň bir zadyny çykaryp başga ýere satdykmy? Bir zat etdikmi? Biz bu derejä sokar ýaly. Abişni meselem koronavirus. Onu eýdip bir saklap oturup, gizläp oturup näme peýda meselem? Näme peýda wa? Peýda ýok aşo zatlarda. Ay dünýäde bolupdy. Ösen döwletlere girip baran zat çozar. Ösen Yok. döwletler öňüň alyp bilmedik zadyny bizinki alyp bilmeýär. Çykdy, aýt bizde de şuňa zat bol. Selçukcan, şol häzirki koronavirus meselesini gizleýänleriniň sebäbi häzirki prezident Haramdaň şol Saglyk Budagynyň jogapkar wagtynda edilen göýrançylyklaryň üstü açylmasyn, şoň hasaby sorulmasyn diýip, şoň üçin gizleýärler diýip şeýle düşündürüş berdiler. Men köp gözledim şu sen ýanky soruň jogabyny. Awa. Belkim olam dogry bolup bilýär. Belkim olam dogry bolup bilýär. Ýöne bu derejede, bu derejede. Şu näme üçin nemeni koronavirusyň baglygyny gizleýärler? Türkmenistanyny şoňa düşünüp bilenmek diýerler-de. Ýaman köp watandaş aýdýan näme gerek bar şoňy gizlemäge diýerler. Menem köp sorulum. Onuň iň soňunda şol siýasatdan tejribesi bolan hakykatdan hemme gepi sözü hereketi ýerine bir ýaşulymyz şeýdip düşünürdi. Şoň diýdi döwründe gaty herwet diýdi. Zatlar edildi. Çökürdü, dargatdy, medisina budagyny, saglyk saklaş budagyny. Şo taýdaky edenetlikler, weýrançylyklaryň üstü açylmasyn diýip gizlenýär diýdi. Sebäbi häzir koronavirus wa diýseň, onuň iň ýönükeýiji taýýarlyklar, zatlar görjek bolsaň, şoňa da neme ýok, ýagdaý ýok. Türkmenistanyň saglyk saklaş budagyny. Yok, hakikaten yumuran balnisalarını yok eden battalını gizlemek için taşıyıp bilmesin. Bizler yani doğrunda hem merak bu hem merak kulağına bulup bildirecek bol yani. Hem mesleği yarataydan hem olsun. Şeyle tıkretyandır da hiç kim aytmadak, hiç kime gözümüyumsam hiç görünen ok bir şey abi. Oğlum gözümüyumsam hiç görünen ok, hiç kim bilmeýän ýaly. Ya gözünü yumsa bir zat bolýar, bolan bize boldy, olara bolturana, bolan bize bolýar berdi. Olara hiç adam olmaýar. Olara bildiren ok bizden barlygymyz ýoklygymyz, olara bildiren ok. Gerek Şu
Turist Olar meselesine. pul paylaşmaly bolýar o bizde. Turist meselesine. Ağam eger näme diye bir elhamdülillah biz Müslümanız öň bilen hani neme etmäli hani ölümünü boynuna almagy kafir diýem näme diýem. Işi öňümüzdäki dünýäde indiki geljekki dünýäde cennet cehennem diýen zat ba bolsa Hudaýjan büyük ba bolgoýş hakykatdan hem kim näme edem bolsa çekkeý Allah'tan. Näme edem bolsa. Näme edem bolsa çekkeý boldy. Başga hiç adam diýip bolmaýar. Bu derecede de zor. Olar o da Olar o da atdan pikir etmeýär olar. Olan kelerinde diňe pul. Ol soňky dünýä öler beýle zat jok, olar ömürlik ýaşarmykan diýip pikir etýär. Pulum var, men ömürlik ýaşarmyn diýip pikir etýär. Öňkü dünýäniň hojaýyny men diýip oturdy. Indi bu geldi dünýäniň hojaýyny bolup. Özüni arşa galdyrmaly. Şu bizde şu an saýlawlar indi 23'de bolýarmy 24'de mi? Bilmedim. 17-nji geçirildi. 17'den soň bu näme etdi? 7 ýyl 5 ýyllyk saýlandy ýöne mejlisiň karary bilen özüni 7 ýyllyk edip goýberdi. 2024'de bolýar indi. Ýöne oňa gerek kalmaz. Oňa garaşmalar. Serdar 40 ýaşynda doldurandan soň Serdary awtomatik ýagdaýda geçirýärler görürsüňiz. Awtomatik ýagdaýda bir zat bar. O ba hemme zat taýýara. Diňe şoň ýaşyna garaşýarlar. Birazjyk adamlary öwrenşdirýärler. Ýok, onuň ýaly diýilen zat barmy? Agam bu bir näme diýe bir halk diýen zat bar, berde saýlaw bar zat bar. Ýok, saýlaw o taýda ýok. O taýda olar ýaldat ýok. Indi şunu biz nädip indi başga ýere çykyp aýdyp bilýäs? Näde gezat edip bilýäs? Saýlawdan bir zat barmy? Saýlawdan bir zat barmy? Olar formalny saýlaw bar diýip o hemme şeýle saýlatýarlar geçip goýýar. O taýda näme problem? Ýok, biz mesela daşary ýurtdakylar bolup çykyp ine biz bulary saýlamyzok. Biz şu zatlara närazy, ine biziň hiç gyryp saýlawa bir dakylly ýerimiz bolmady, gatnaşmadyk. Biz saýlamyzok, bize gerek gel diýip hiç bir ýere bir derdimizi aýdyp bilemizokmy? Bir Ýewropa birleşigine. Aýdyp bolýar köpçülik bolsun. Birleşen Milletler gurulmasy. Belli bir sany geçmeli. Näçe sany mesela? Onun mesleğini baronyň müňlerçe, 10 müňlerçe. 10 müňlerçe. Milyon adam var. Agam şu taýdama janyny goýup janyny bezip görerlerim. Mesela bolmadym diýende geçdi nämäli? Bir 10 müň 20 müňe baş taýdanam çykýar. Çykany görüyor saýlaw bilen. Häli bir partiýa urulýan onda diýe, Seljuk partiýa urmalydy. Partiýa urulýan adamym türkmeni moýalyň diýip. Karol teklip etdi. Partiýa gurýar, agam ilki adamlar galdyrmaly, ondan soň partiýa gurulýar. Haty dogry. Neştaýda seredin men bir illeşimizden gelen men hat okap bereýin. Gaty täzin zat ýaly. Salam Döwlet Baýhan, rejim akylly bolsa bu milletem samsyk däl. Şoň üçin pikir ýöredişiň gaty göwnüme ýaraýa, indi bu akyly gowy görnüşde ulanaly. Halky taýynlamak üçin başda oýandyrmaly, silkindirmeli, onu etmek üçin iň köp näme mätäçligini görüp bilmeli. Teklip bir diýe. Türkmen halkynyň iň esasy zerurluk çekýän zady, mätäçlik çekýän zady söýgü, gujogy, gülkünç gelip bilir, gulagy gülkünç gelip bilir diýe ýöne nähili syýasat gürleşiň şu boşlugy doldurmasaňyz işiňiz kyn bolar. Ýagny halkymyz söýülmedi, itilli, kemsedilli we ezilli, şoň üçin agressiw ýagdaýa geldi.
Şoň üçin hem başda söýgä münasip bir halkdygyny görkezmeli, söýmäni öwretmeli. Doň ýüregi hem diňe söýgü atýar. Muny videorolik taýynlap etsek gaty gowy bolar. Ýöne gowy sünnäläp hemme taraplaryň pikir etmeli, oýlanmaly. Gowy pikirler berip bilen video üçin ýöne taýynlap bilmen sebäbi başmy çykanok diýär. Teklip 2. İkinci adım diýip bilýäs, anam we bil baglama. Adam ogly söýmäni bilmese hiç kime inanmaýar. Şoň üçin bu ikinji adım. Bir-birine kömek eden ýa-da hostar çykan türkmenleri görelli görkezmeli. Göçüňe meňdeş. Näçekäň görelli, şonça gowy täsir. Bu temada da gysga videolar taýynlap bilersiz. Teklip 3. Üçüncü adım hak hukuk. Bu temada gerekli adamlar çağırıp söhbetleşik geçirmeli. Sady we aňsat. Her bir türkmeniň aňynyň alyp biljek görnüşini. Teklipler köp ýöne başta şulardan başlanmaly diýip pikir edýän. Video taýynlygyna men pikirlerim gerek diýseňiz aýry ýazyp bilerim. Dert videoda däl oň täsirini size üstünlükler dileýän dogalarym siziň bilen Allah ýarňyz bolsun, sag bolun diýär. Evet. Men pikirimçe ağam gel çıkış etse oğulaýmasyn. Hı? Gelip efirde çıkış etse oğulaýmasa diýär. Evet, pikirim. Aýtdyşy efirde. Efirde aýsat ýa-ni. Bolýar, men Şu jogap berýän. aktivistlerin Videorolik kanaldan görünükse gurur diýim bolsa. Gaty dogry aýdýar. nemelerin Sen var, bu adamlar taşıyor. döwlet da Hawa selükçan. ýene bir neme barda şutaýda bir şoram ine meselen berdiğine pramo efir edýärler, ine başga da ine videorolik goýarlar, ine şey etmeli, beýtmeli, ine meselen planjy gün miting etmeli, planjy gün şeýle etmeli. Ya da indi ertirke etjek zadymy beýledip ine videorolik goýulýar. Onu olaram görüp dur, şo biziň garşymyzda oýun oýnap durdy. Hani şonu bilip durlar şunu. Şonu indi başga çarak neme geçmeli. Hani özleri al. Mesela biz näme üçin olaň edýän işini bilemdi. Hani şonuň üçin bir näme diýe bir gizlin bir zatlar nemetip tapmaly. Gizlin bir zat. Mesela mene bir zat etip bolýar, bir zat etip bolýar. WhatsApp'tan gruppa açyna primer berip durdy. WhatsApp'tan gruppa aç. Gruppada goş meselem. Kim 50 adamy, 1000 adamy, 10.000 adam berkim şo taýda nemelerini çözürçüsin. Şo taýda gurrunum şo taýda galsyn, onu videorolik etip paýlaşmaly däl. Näçinji gün näme zat bolmaly, nämenji gün näme zat etmeli, ertir näme edilmeli, bir gün näme edilmeli. Degme girip bilmesin. Şo taýda elep almaly adamlar. Elep almaly, onu elep. Mesela o taýda başlaýalandan sen tarafyňdan bolup gelibem çykyp bilýärler. Ne şu zatlary bilmeli, hani şonuň ýaly bolmasa bir 2 ýyldan beri dowam etip durýan. Günde videorolik olaram bilip otdy. Mesela 28-nji günü diýen protest diýen uju bilip otdy, öňünden bilýärler. Ýa-da ertir diýen meselem bir kola işe koýlan diýen uju magazyny baren kola ýok. Ýa-da ertirmen diýen maşina diýen tigirini almaçyk diýen barýan tigir magazynçy ýapylypdy. Näme üçin bilip durlar? Ertirden tigir magazyna barjak bolanyň bärden aýtdyň, ertir magazyny ýapýarlar. Kola aljagyny aýtdyň, kolany ýok edýärler. Şonuň üçin şu zatlar indi primer bu zadyny. Şonuň üçin bir gruppamy bir zatlar döretmeli ha. Hani şo adam videorolik etip paýlaşmaly däl. Hani ediljek problem myňaly her kim öz teklibini nemesini videorolik etip bilýän, hani şey etmeli, beýtmelini, hani biz şey etsek beýle bolar. Dogry, her ýerde aýdymam görmelilerleýände. Ha, şunu aýtjak bolan ha. Dige mesela meni planjy güni planlat edeli diýip şu zatda ýazmak umuman bolar. Umuman. Ne videorolik galdyryp. Ene şu zatlar. Ene geçen sabar bir student çykypdyr. Utanma ana, utanma. Nä wyjdanyňa çykýan, nä wyjdanyňa çykýan.
Studentler gowy kömek etdi, ýene näme daşar ýurtlaryna gowy etdi. Kim size gelin diýdi, ýene näme dedi. Nerede? Bilmeýän siziň nämäňizi gördüm diýen şu kommentary ýazypdyr. Ha, Bular tamam. meň pikirimçe agam, bular meň pikirimçe ýalandan aýalyň adyndan peýdalanyp şu özleri girip otyrym diýen. Her hili kanal açyp, kanal açmak näme bu? İstesen 100 sene aç, 1000 sene aç. Ha, şeýle. Yo, meň adymdan da Oğlum- ýazyp görenler bar ha beýleki kanallarda. E, Meň a- adymdan aynen. ýazýarlar. Çemenören adymdan ýazýarlar. Neme ýokdy. Onuň ýene bir dady gahryň geldi. Öýt nemede Türkmenistandan çykýarlar, meselem plany. YouTube'a girýärler, bular canly efir edýärler. O canam imoz ordan işe imoz ordan işe. Wi-Fi'ň skorusy 2 megabit'te işe. Hani Wi-Fi'ň nemesi. Ne men berde mesela berde oturup YouTube'a bağlanmalı mine gördün ha ýangyrak. Hani näli problemi boldu? Yani olur näet YouTube'a girýärler, ana Hudaý bile ýa bir saýlap berýärler 79-njy jaýyň interneti bu 82-nki bu diýip. Şo taýdanam düşdükle hemme teret. Şu taýda Karolio ýaman gowurdat ýazýar. 50.000 edek. Ele Elek berdi. Hawa. Sen halk pul üçin lüboýda da taýýar. Men okaýmam. 50.000 gedek ele bersen halk pul üçin liboy zady taýyn. Ilki watana bolan söýgü nämedigini bilýän adamdan 5 sanatyny tapsaňam bolýardy. Dogrydy. Gaty dogry. Dogry. Gaty dogry. Pul üçin näme zady taýyn. Şo zat diýip Hemme adam diýmeli, hani liçne adam bir töhmet bolup gidýär. Hemme adam diýmeli, ýöne pul bilen ugowarit edýärler. Biziň adamlaryň birinciden ýüreginde puldan hem öň gelýän bir zat bar. Puldan hem öň gorkyny düşünýär. Hani men bararyn da, men bilerin de, meni taparlar, idarlarlar, şeýderler, maşgalama adar bererdi. Biz şo gorky bilen ýaşaýardyk. Ertir ýakynlaryň ölüp gidip ýaty. Ýene näme ölüp gidip ýaty, ol ölüp gidip, ol aç kaldy, bu aç kaldy, ol ondan soň näme dada garaşyp? Ondan aňyrda indi näme garaşmak? Bir ýaşaga bir tarapda men maşinamy satdym abi. Bir ýaşuly, sakgalam, özüm gazy pul eden wagtlaryndan bir 2 ay soň, 3 ay soň. Sakgalam garnyna düşýdi. Onuň gaýa bar es, gürleşip baret, agam şoňa ýagdy. Onuň näme aýtdym da men ýaşuly aýtdym, ýaşuly diýdim bir ýaman görmeseň bir sora bersem bolýam diýdim. Indi olar gürleşip bir prikolny gürleýler ha. Gazan diýdim içeride hiç saat ýok, pul edik goýberdiňiz eýmün diýdim. Pul edin diýdim. Öz aýtdy da men diýdi halk maslahaty gatnaşan ýene näme gaýdyp ber, guýdup ber diýip. Onuň aýtdy, şoňa al gaz men diýdi, bize ýokdumy jigim diýdi. Biz aýdysy onu diýdi. Biz diýdi menem töläp otyn şo pulu diýdi. Maňa ýokdumy şo diýdi. O näme üçin diýdi? Men bolmasa bilip otyn oňly okanyny, tekst okaýar, bolman geçsin şo halk maslahaty diýdi. Bolman geçsin diýdi. İt gününü görüp gaýdys biz 10-15 gün diýdi. Şonuň üçin döle daha bilmeýän indi bu zatlary polny seriozna almaly wagty gelip ýetdi. Paşty giýje adam galdy. Ýanka aýdyşyňyz ýaly ertir gelip ogly ine şoňa halkyň nemesi tarapyndan, mejlis tarapyndan ýa halk maslahaty ýa ýaşulylar tarapdan saýlandy diýip otursa boldy bolsa hem bazat giç. Onuň pozna. Onuň biz ömrümizde galy şuňdy. Ýöne köje mysal. Sen şu günkü aýdan zatlaňy arkaýyn çykyp aýdy biljek bir şular ýaly YouTube ýaly bir ýerde mümkinçilik bardymy? Şu wagtda sen aýt. Ýok. Ana, gördüňmi? Her zadyň wagty bar. Şol mümkinçilik şu gün döredi. Sen şu gün halk bilen tapyşdyň, kuzaklaşdyň, dertleşdiň halk bilen. Her zadyň wagty bar. Doğru. Sen ýanky aýdýanyň ýaly biz görüşip gelýär. Edil sen ýanky aýdyşyň ýaly halkyň öňünde däl her dogruýyny her ýerde aýdyp beremdik.
Bilmedim abi şu. Partiýa Näme diýen, meselesini aýtdyň. Partiýa meselesine bolan bolar. Ýöne hemme zatdan oňol biz şu global derejede alınıp barlayan informasyon görüşüne goşulmaly. Şoň üçin bize bir kanal gerek, telekanal. Tamam. İlki bilen biz telekanalymyzy açýas. Aha. Her kim başardığından goşunt goşya haýsy urdu gepleşik taýýarlap bilýän bolsa, gepleşik taýýarlaýa, hem bir tarapyndan özüne iş döredýär. Özüne Tamam. iş, özüne iş döredýär. Özüne ekleýär, maşgalatyny ekleýär, doganlaryny ekleýär. Şol wagtyň özünde de informasyon görüş bilen hakykatlar dünýäye ýaradýar. Doğru. Şey dip ýanky Karollyň aýdyşýaly 5 adam, 5 tane mert adam tapdylar. Seljukcan ene Seljukcan 5 mert adam tap yzyna seretmeýän. Şolaryň hersi ýanyna 5 adam tapsa, şol 25 adam bütün diktatura iş berýär. Katy dogry. Katy dogry. Ýöne san gerek bolsa Karollyň 25'den hem köp, 250'den hem köp. Ýöne her zadyň wagty bar. Ýanky aýdyşym ýaly mesele. Biz şu taýda halka açyk bir platforma, halka açyk bir güni efir mümkinçiligi döretmedik bolsak, Karollyň Seljuk gelirdimi? Arslan gelirdimi? Azat gelirdimi? Baky gelirdimi? Şolaň düşünjesini arkaýyn hiç ili şeksiz şüphesiz bir ýyzarlamasy, zat etmesiz arkaýyn gürläp çykyş edip giderni Doğru. şolarda anam dörerdimi, döremezdi. Doğru. Şoň üçin her zadyň wagty bar. Oglun howlu gordy, ýöne tuğdana wagtyna biçerdi. Şoň üçin her zadyň wagty bar. Wa ýöne Bir de- ilki bilen biziň kanalymyz, lobby kanalymyzy hökman durmuşa geçirip ýola goýmaly. İşgärler yerli ýerden kim näme edip bilýän bolsa, nähili gatnaşyp bilýän bolsa, yerli ýerden ara gatnaşyga geçsin. Biz öň media kuruluşymyzy, kuramamyzy döredeli. Soň partiýa gerekmi, hökümet gerekmi, näme gerek bolsa hemme öz-özünden çykýar. İş başarayan adamlar bir ýere gelenden soň, ondan soň hökümet, döwlet näme gursaň gurber, düzeltseň düzeldiber. Dogrymy Seljuk Arslan? Doğru. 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 Doğru ama Peki. meni köp saýdýar. Siziň aýdyşyňyz ýaly dogry. Köp saýdýar hani şu mada çelli eden zatlaryňyz näme peýda berdi, ýene näme peýda. Şu biziň gelenimiz ine peýda bereni şu. Düýün biriniň goşulany bir peýda bereni şu. Geçen günüň Ahmediň geleni peýda, geçen hepde mesela Weliň geleni bir gözüniň açylany peýda. Hatırlamıyor. Selçuk Bir yıldır- şuun hücumlar korkuyor. Heh. Şuun hücumlar. Men şuun kıyal hücum görmedim. Doğru mu ayda? 365 günde 365 adam diýip. Aslında näme diýe bir içinde de bir zat bolan ýagdaýynda da mugallimlere men mesem ine mugallimler kompozyny işgäri, ýene näme işgäri hem halkyň arkasyna geçýär. Bir zat bolan ýagdaýynda. Halkyň çünkü liboy mugallimam diňläýär. Liboy mugallimam şuma ýany gan aglap gezip ýok, gan. Etel gan aglap gezip ýok. Bir zat bolan ýagdaýynda olar bäre geçýär. Şol özünikiler özüni eşdeýän abi. Ha. Şeýle gogornýamy bilenmok. Yok şuma bu oyundan. Gogorlan abi. 778. Durumunda ululdaýyn ben abi. Näme ýazýarym 768 mi bir zat diýip. Ine. Aha göründü. Ýöne üstündäkini okap bilemem. Türkmenim kanalyňyzyň geçen aýky performansy ile ilgili veriler hazır diýer. Aha. Türkmenim kanalyňyzyň geçen aýky performansy bilen baglanyşykly maglumatlar taýýar diýer. Geçen aý.
Awust aýyna 169 täze agza gelipdir. Aha. Gün efirlerimizi seredýän adamlaryň sany 77 000. Ana. Tutuş kanala seredýän adamlaryň sany 837 000. Boldy dokazatelstwo dämi şu ösüşüň dokazatelstwosy dämi? Sen ýaňa aýtdyň şolla. Şoň üçin men şunu mysal getiren diýip aýtdym saňa. Bu dokazatelstwo ne? Şunun özü dokazatelstwo. Adamlar şu taýda uykusundan galyp bir 2-3 çerli oturýan bolsa, diýmek ertirki gün üçin oturýarlar. Gaty dogry. Ertirki güne ynam üçin oturýar. Her kimem bilýär agamy bärde hiç kimem meselem özünden özü bunt kaldıracak bolup duran o özünden hemme yanıp ýören üçin. O şuma kim Türkiýe gitjek ya kim Russiýa gitjek diýip oşo taýyny bir açyk goýberagyn. Şu 75 ýaşly galar, 70'den ýokarsy galar, birem 15'den aşağı galar. Galany Allah diýip uçar. Jany satyp gaýtjak bolup ýören haýsy ýene näme? Diýmek şo taýda mähri ýok. Diýmek şo taýda ynam ýok. Uje olar halkyň ynamyny ýitirdiler uje. Halk ynamdan oýundy. Halk indi ynanjyny aýyrdy indi bu. Galana gorkun üçin ynanyp ýör. Boldy. Käbir gorkun üçin ýaşap ýok. Näme diýil? Şu aç hemme gaýtjak şu taýy. Diýmekden ýurdumda paraga dozuşyň ýaly bolsa, kimin gaýdasy gelsin? Menem gideýin öýe. Menem gideýin. Kime yoktu mesela? Biz şu taýdaky edip ýören hyzmatymyzy, biz şu taýdaky edip ýören işimizi öz watanymyza etsek biz nirelere gelerdik? Biz nirelere gelerdik? Hani döwlet arkamyza geçip durup mesela biz gaýtym bizde adamçylyk mesela adam sany ýeten mesela bizde ýeten adam sany. Bir 5 milyon şonuň bir 500 000 1 milyon adamy işe ýarawly. Hani orta ýaşda. Döwlet arkamyza geçip ana oğullar ine kime 50 000 gerek, kime 100 000 dolar gerek. Ine bankdan alın 10 ýylyň dowamında şu puly şeydi gaýtaryn. Ine näme zawod açjak, näme şeýle etjek. Döwleti hiç geliseň dokumentasiýa bilen işi ýok. Hani sen döwlete salgydam төлeme 2-3 ýyl 2-3 ýyldan soň ýöne hasabatyny berip başlarsyňyz, hani işgär gerek bolsa daşyndan aldyryn, içinden aldyryn diýse biz agym özümiz bolny gülledik goýbererdik. Bir zatlar öndürip daşara çykaryp. Meselem polipropilen çykyp ýaty. Ine polipropilen çykyp ýaty. Ne plasmas, onu bunu rezin, bezin, şu zatlardan öndürüp ine Krasnoyarsk'da çykyp ýaty meselem Gıyanlı'da. Polipropilen. Şo polipropileni men özüm barıp öz raýaty bolup men barıp meselem bir plasmas stanoklaryň bahasy gidýär 15-20 000 dolardan gymmatda. Ine plasmas işläp çykarýar. Meselem ine polipropilenden näme zat çykyr? Ine paket çykyr, obyçny paket. Şonu men şuman getirip işletjek bolsam şu siriýony men barıp durup Gıyanly'dan pulum berip alyp gaýdyp bilmeýän. Şonu maňa satan oklar, şonu daşyna satýarlar. Soň men nädip bir zady işläp çykaryp, men şonu indagym sen bir zat düşünüp gör. Bular aýdýar men şonu diýe daşyna satsam men dollara satýan. Dolar bersen taňa satarlar. Ýok, dollara satýan diýe, men diýe daşyna dollara satýan diýe. Bolýa dollara sat, gowy edýän ýurda dollar geldi. Sag ol. Ýöne bir zat bar. Eger men şonu alyp durup, men işläp çykaryp satsam näme bolýar? Menden manada satýan bu. Men hem dollara satýan. Ýöne näme boldy? Sen 1 dollara satýan, men işläp çykaryp 2 dollara satýan daşary. Zato berde oturan Arslan'a iş tapıly. Berde oturan Ahmet'e iş tapıly. Men hem garnym doýy. Hem döwlete dollar. Sen alternatif güýç bolýan. Sen alternatif güýç töretýän. Sen adamlary bir ýere getirýän. Adamlara birleşdirýän, jewsleşdirýän. Aýdyp durna amine şu taýda oturan Arslan'a men iş edýän. Özüme de iş bolýar, Ahmet'e de iş bolýar. Hem biraz bir zihnimiz bir güýçlenýär. Hem öz yurdumuz üçin bir çemeleşir, näme işes, bir ulgaýyz, valuta getirildiýiz. Muny düşünen aklar agam. Sen kör bol, otur, hissat etme. 5 manat kazanma. Sen bile pulunu paylaşma da. Öyle gizlediğin paylaşma da. En soňunda artdan. En soňunda biz näme etdik bilen? En soňunda diýdik, bolýa sen maňa telekeçilige ýol berme. Bolýa sen maňa hissada ýol berme. Hatça bu maňa azar bermedi. Hani maňa bize halka azar berme. Bizim özümüzün şu bir
tapanınca 5 manadymyza gözüňe dikme diýdi, ona medenak. Ona medenak ber. Sen o taýda bolan sutuwçylary bilmeýän. Men meselem 18-de geldim dagym. Şu 15'te başladı ştraf diýen zat. Ştraf diýen zat. Telekeçiler bar, gününe 500 adam bir etrapdan 500 adam patentini tapşyryldyry gördüm men abi. 500 adam. Bizim nalogumyzyň başlygy çykyp gitdi. Näme üçin çykyp gitdi? Ýokardan prikaz gelýär. Näme üçin diýip telekeçiler patentini izine tapşyrdy diýdi. Sen telekeçini baryp günde 20 milyon 30 milyondan ştraf urup berýärsen, o näme üçin patentini tapşyrmaz? Indi ol patentini tapşyrdy, welaýetden gelýär, sen de telekeçilen näme üçin patentini tapşyrdy diýdi, bu aşagdaky başlygy çykaryp goýberýär. Başlygyň hiç kili günäsi ýok, başlyk kellesine görä etmedi o iş. Oson Haksız bolan o. etrawyň başlyklary etrawyň nalogynyň başlyklary çykyp başlaýar, ýokardan komanda gelip welaýetyň başlygyny goýberýär. Adamlar gan aglyp, men şeýle bir zady bilen, bir gassap, biziň etrawymyzda bir gassap ölük tagyn. 785 milyon ştraf çykaryp berdi. Adam ýüreginden tutup ölüp gitdi. Ölüp gitdi, gön ölüp gitdi, gutardy. Infarkt berdi ýüreginden. Näçe telekeçini jetip gan aglatdy. Diýe Aşgabatdan proverka gelýär, Aşgabatdan proverka gelýär diýerler. Ol gelýär, seni näme diýipdiň? Çükep bir ýalaň aýak edip, bary oňy syryp süpürüp alyp gidýär. Hemme zadyň elinden alyp gidýär. Sen bereň okmagym, men berbilmeýän, men güýjüm etmeýär diýen ede oturan işiňi alyp gidýärler. Meselem maşynyň bam, başga zadyň bam, özüm suwda geçirip 1 ýylyň dowamında tölede gezip, günde gapyňda polisiýa. Pulu töle, pulu töle. O taýda kime näme zat satjak endi? Kime näme zat satjak? Bir zat satar ýaly adamlarda pul galmady. Opşym günüň problemi aýdýan bir gowy bir ertir bir meselem toý ertir bir doglan gün ertir bir märeke diýip turanoklar o taýdaklar şuma diňe ertir nädip garnymy doýzor diýen problemady. Entägem Allah jana şükür şu taýdaklar bar. Bir 5 dollar 10 dollar uğradyp bir azyrak gozanym gazany gaýnatdy. Günü gelende biz epläp bilmän galy şu taýda iş ýap, şu taýda neme edip biz epläp bilmän galy. Günü gelende. O weýrançylyk bolup gitdi, ama weýrançylyk bize degmeseler, hatça bize degmen, bize degme. Biz öz günümüzü göreriz. Tutuş näme diýip 2014'te pensiya sabyazdakylar, ine sabyaz bilemedi öyle da. Sabyaz. 2014-nji ýylda karar çykdy. Karar sabyaz diye töläp oturmak diye telekeçi diye nemäni diye näme bu patentde diye töläp oturmak şertli däl diye. Aýdylmaýar o hiç kime de. Hiç kime aýtmaýarlar. Ine meselem men patent açmana bardım. Patent açan dökman meni sabyaz bilen biriktirýärler. Hani sabyaza bar. Sabyazdan spravkaň al. Hani şto sen iş ýasan, hani sabyaza özüňe hani sigortaňy töleýän diýip. Pensiýaň üçin. Onun şonu etmeýärler, aýdylanok wagtynda aýtmaýarlar. 2017-nji ýylda Aziýadan soň neme geldi? Ýokary gözegçilik geldi. Welaýetler 5 welaýetde de bardy şol. Onuň barýarlary da nemäň üstünden düşýärler. Salygyň üstünden, sabyazyň üstünden düşýärler. Sabyazyň. Onuň barýarlary kim diýýäni 14'den bäri diýe 14 bilen diýe 17 arasynda sabyaza tölek bolanmy bolmadykmy? Telekeçilerin bu zatdan habary ýok. Hiç hyly telekeçiler bilen ok biz. Sabyazam näme diýip düşünmeýärdi hem meni çagyryp alýar. Şonda 3 ýyl her kime pes meselem bazarda kim patent alan bolsa, meselem ine biri alma sat diye, biri meselem velosiped satjak sat diye, biri meselem et sat diye, biri ýene näme sat diye. Standart 75-80 milyondan ştraf tutdy. Standart. Standart 75-80 milyondan pul urdular. O näçe telekeçi wa haýsy birinden almaly? Bermeli. Yo men berilmeýän, sen maňa aýtmadym diýen gönü suwda geçirip goýarlar. Bir zat diýen prokuratura, bir zat diýen prokuratura. Şo derejä ýetip geldik biz. Biz şo derejä ýetip geldik öyle da. Inde şuma bir paraha da diýerler, şuma da indi adamlar belki pulu almandy galyn däldirde ene jüýsünde, telekeçilerde. O ýokary gözegçilik gelip gidýär, izinden prokuratura gelýär. Prokuratura gelip gidýär, izinden elektrosiýet gelýär, dilleşik gelýärler. Boldy men baryp alyp gaýtdym, indi sen bar. Ol gelýär, ol alyp gidýär. O gaz edary sen bir zady bilýärmi? 2017'de ýene şey 2018'de bir zat boldy.
Gaz üçün öňünden pul alındy. Sen şu zatdan habaryň barmy? Rezerw pul. Habaryň barmy şu zatdan? Awa. Gaz üçün bizden rezerwä pul talap edildi. Bilýärmi şu zatdan? Awa. 18-nji ýylda boldy şu zat. 18. Ýa-da garaş bermeli bulardan. O- Absurd, absurd. Neme oldu? Häkimlige çağırıldı. Onun men bardym häkimlige. Ay diýdi, şo diýdi orunbasaryň diýdi kabinetine girdi. Menem indi ýürek gorka sebäp edaralary barmany ýürek ýok neme döwlet abi. Sana şuňa ala bir gowluk etjek diýip çağırmaýarlar. Çağıran ýagdaýlarda ýürek ýok sebäp. Barýan hökümet ştraflygyny bilip barýan özüm. Soň bardym nemen kabinetinde häkimiň orunbasarynyň kabinetinde polisiýanyň başlygy ötdi. Başlygy. Onun girip geldik, ejiyim şuňa mesele var, nähili mesele? Depozit pul diýip diýdi, eşitip gördüňmi diýdi. Ýok, eşitip görmedim. Gaza diýdi, öňünden diýdi, töleg diýdi. Gaza öňünden töleg. Agam nämen gazynyň öňü, şuňa bolupdy diýdi, gaza diýdi, öňünden töleg diýip diýdi, karar geldi diýdi, ýakly diýdi, garşymy diýdi. Agam näme garşy? O kanunda kagazyň üstünde ýazylan zat däl. Sen diýdi, garşymy ýa şu zat? Ýok, men garşy däl, sen ýöne düşündirip ber, men edeýin. Oň çykartda bu Jim diýdi 12 milyon diýdi pul tölemeli diýdi. Aýyna diýdi 1 milyondan näme üçin? Gazyňa diýdi ýakçyp o men maýtdym men diýdim aýyma diýdim 1 milyonluk gaz ýakmaýan ama men bir ýylma da ýakmaýan diýdim. Jim diýdi men sana diýdi ýakýan diýip durmak diýdi. Sen diýdi öňünden diýdi şo puly tölep goý diýdi banka bar. Öleýän kwitansiýany getir öýüňde goý diýdi. Soň gerek bolsa diýdi öýüňde goý diýdi goňşyň diýdi gazyny goňşyň öýüne gazdan gelen bolsa oňa da kömek edip bilen diýdi. Şo sen kwitansiýaňdan diýdi çekip alyp berýärler puly diýdi. Bu samsyklygy zerada. Indi goňşyma döwlet kömek etmeli-de raýat kömek etmeli. Gazyny. Birinji ýalňyşlyk. İkincide de ne karar var ne başga zat var. Ne karar var ne başga zat var. O zaman men aýtdym, men diýdim, agam men töle bilmeýin diýdim. Men töle bilmeýin diýdi, töle bilmeýin boldan da magazin ýap diýdi. Näme üçin men magazin ýapaýyn diýdim. Jim 30 milyon töleýin tölemeseň magaziniň ýapjaň diýdi, bolan diýdi. Barýarlar şuma peça durýarlar diýdi. Gürläp bolany uje isanym diýip bolany. Şundan ýalwaryp başladym, ýakar, ýalwar, agam beýtmäň, özüm zordan gün görüp ýene näme edip otin. Soň getirdiler bular 10 mäşe düşürdiler. 10 mäşe. Şunu töleýäň diýdi, kwitansiýany alyp goýýaň diýdi. Kwitansiýany alyp goý. Soň diýdi gazetaradan diýdi, gelen wagtlar diýdi, öz öýüň üçin hem geçerli şo, başgalar üçin hem geçerli diýdi. Hani başgalara da kömek edip bilen. Soň o taýdan bu taýdan pullary jemledim, maňa diýdim 3 gün wagt beriň diýdim, 3 günde 2 gün wagt beres diýdi tölemek üçin. Men şonu 2 günde töledim de kwitansiýany alyp goýdum. Aradan 3 ay geçenden soň gazetary geldi bize. Gazetary 3 ay geçenden soň. O zaman men diýdim şuňa kwitansiýam bar diýsem men diýdi kwitansiýany gyzyklandyranak diýdi. O men diýdim puluny töläp goýdum buna agam diýdim men diýdim tölegini töledim men 1 ýyl öňünden diýdim. 1 ýyl däl diýdim men indi bunu diýdim 7-8 ýyl unup bilen bu çegimi diýdim. Men öňünden diýdim menden pul töletdiler diýdim. Çegim men töletdimmi diýdi. Ýok, kim töletdi? Polisiýa. Barynda polisiýa bar diýdim. O sen diýdim näme diýip dursun agam diýdim men pul töledim diýip durdum men sana diýdim. Men gazna pul töledim. Men bilen wagt men habarym ýok diýip durdum. Men adýan olar adýan. O etrapda bir neçe sany gazetary barmy o. Men ine pulu töledimmi? Men bilen wagt diýdim. Men bilen wagt diýdim. Töleseň töle, tölemeseň gaz ýap men. O. Bolýa diýdim, bol sen näme ýazsaň ýazyp git diýdim. Men diýdim baryn soň polisiýa bardy, girdim. Jigim diýdim men sana haçan töletdim? Gün ýüzü meseletdi. Agam men elimde kwitansiýa bar, men şo taýa bardym şuňa. Çık diýdi, işim bar men diýdi, raýatlary kabul etmäň diýdi, gün gapyny ýapdylar. Şo pul bir derek ýanyp gitdi. Şo pul bir derek ýanyp gitdi. Çözüm üçin prokuratura bardym, prokuratura da gapysyny ýapýar. Polisiýa barýan, raýatlary kabul etmäň diýip. Gazetara barýan, töleseň töle, tölemeseň men ýapjak diýip. Ne şoňa bolup gitdi. De kalan zatlarından özleri otursalar yine adamlar mesela näme diýe ýanky ekonomiýamyz gowy diýip oturan adamlar oýlansyn galan. Galan oturup oýlansalar ine men özüm maňa ýalandan ýere karar ýok ýerine maňa gaza pul töledýärler.
Gazetara gelende maňa aýtdy, sen goňşuň için hem töläp bilen şu puldan diýdi, alyp bilýärler diýdi. Men goňşym aňrakda dursun, özüme ýöremedi şu tölen pul. Men bagyşlarsyňyz belin, olaň beren kwitansiýasy где-то bir 20-10'luk, hani kiçijik, tualetde de işime yaranok. Şey diýip düşündirýän, bagyşlarsyňyz hani. Musur boldy hani. Musur. Şo derece bolup gitdi. Ana şey diňe menden däl agam. Men soň şükür etdim onu diňläp oturup. Ya näme göre? Hani kimiň näme iş edýänine göre. Kafelerden da 150-200 milyon kerpiç zawodlara da 1 milliardym töletdiler. Kerpiç zawodlary. Ol her hili oýun oýlap tapdylar. Aýdýana, ol gelip pul sagyp gidýär, bu gelip pul sagyp gidýär, ol alyp gidýär, bul alyp gidýär, soň ýokary gözegçilik gelýär, prokuratura ile soňunda da bular ine gaz öňünden pul diýip çykýarlar. O soň oňtory ýene bir zat diýip çykýarlar. O soň şey diýip adamlara hem ýapyp şu taýda meselem doktorlary işini taşlap gelip şu taýda işläp ýören ýokmy? Mugallimden işini taşlap gelip işläp ýören ýokmy? Ba, näme üçin? Sebäp özleri mejbur etdiler. Mejbur etdiler bolany. Seljukcan. Mani korrupsiýa temasyna aýratyn gürleşeli has. Giňiş wagtda İçim ýanyň aýdýanda bolmasa dogry aýdýan, hani jemleji diýen bir ýarym sagat geçdi. Yo, düşünýän sana. Inni ştaýda bir sorag bar. Soňky sorag şu sorag bilen jemläniň. Sebäbi ýene 4 sagata gelýär. Geçende de 5 bolýar. Şu Arslan Muradov sorag sana sen üçin içerde halky goşmazdan, ýurdun içindäki halky goşmazdan revolýusiýa edip bolmazmy? Halk hiç wagtam ayağa kalmaz diýip partizan halkdan umydyny üzüpdir. Ýurdun içindäki halk. Bolýar bolmaly. Ýene ýetagyň azynda sarda halk saraýtlaryň içindäkiler aýdam. Taşynda içindäkilere birinji geçildi, olardan hiç köle derek ýok, ola dogry zat, ol %100 dogry zat. Izen daşyndakyları ediberelik ýaly, daşyndakylar şu taýdakylar. derek ýok däldi, olaram goşulýar barsaň ýene taşyndakylar, olaram garaşy daşynda bolar bolaýlanmakda. Soň üçin aýtdan daşynda hemme zat açyk, internet aýdyp bolýar, derýär habaryň eşitip bolýar ýa-da. Soň üçin aýtdan daşyndakylar 2 million adam azmy howlarynda 2 million adam. Ýetýär, soň 1 millionyň ýetýär. Näme bir zat etmeli, agam hani bir ýerden bir zat çykmaly, hani bir ýerlerden bir aýdym başlanmaly. Şonda iýde dowam edip gidýär. Öňler öý tarapda bir zat bardy. Hem biz özümizi sorak beredik. Hani öý tarapdan mer dowam edip gelýär syýasy meseleler. Hani meselem men aýdym, men çykjakdy diýen ýöne gapdaldaky çykmaýar diýädim-de. Meselem o taýdan döwlet dagy geçip bar, döwlet dagy men bir özüm etjek zadym barmy diýip gapdaldakylar çykmaýar kalyp gorkup diýär. Ýöne gördüňmi? Her kim şey dip öz-özüne aýdýar. Hani men çykýan o çykmaýar, men çykýan o çykmaýar diýip. Her kimiň agzynda şo gep bar. Mesela men 3 bolup çykanymyzyň iş ýok diýip. Şuma bu zat şu daşarda bize berilip durulan goýja wazmyşnys şu mümkinçilik. Oýja mümkinçilik şuma näme edip bilen bolsaň şuma edip bilen. Ne edip şolary öňüne päsgelçilik berip bizen şu taýda şu taýda. Eger şu taýdan bir zatlar bolan ýagdaýynda içeridekilerim oturmaýarlar. Agzymyza seretip oturmaýarlar. Sanyny hem meselem cemlet alay 100 milyon. Sana 100 milyon geçmeýär bolsa. Ene berkisi yankı masal, yankı ol kesin masal. Efire başlatığa näçe atar boldy. Korkýar şolara. Yok. Bular korkýar. Hani şumat indi äli ýaňy ýakynda başlady. Bir ýyl, bir ýarym ýene döwlet daga çykdy. Aňyrda meselem ýene biri çykdy. Soň Nury diýdi, Murat Gurbanow diýdi. Ösüp bar ya, zato şahany miwe berip bar ya. Hani başta tohum ekildi, soň agaç boldy. Indi agacyň şakalary çykyp başlady, gülledi. Inden miwe ýawaş assa ýoş-ýoşlara miwe berip başlady.
Nesip bolsa munyň bir ýygym wagtam bol, ýani düýünde öyle daň aýtşam ýaly, hani trenirovka etişimiz gerek. Öz üstümizde olimpiadaya gitmek üçin trenirovka. Bu dawai oglanlar dawai ýurda gideliň, şeýdeliň, beýdeliň bilen bolmuyor. Öňünden muny 40 sapar kesip görýän, biçip görýän, plan düzüp görýän, eýdip görýän, beýdip görýän ana şo zat. Biz hem isläp duramyzak, baryp durup bir dawai uruşalyň, kan dökeýliň, gyrlyşaýlyň diýip bize de ýokdur onak. Dünýä maskara bolup gezmek. Şonuň üçin akyl bilen. Hani ertir düzelip otursalar mesela, düzelip çıkıp durup hemme zady assa, hemmesini indi birdene dogurlap bilmeýär. Ertir çıkıp bir zady dogurlasalar, indi hepde bir zady dogurlarsa, liçni men özüm çıkıp arkadagy şokrat diýjek. Liçni men özüm. Sag ol ýaşa, uzak ýaşa diýjek. Bugün bir zady düzeltip berse, ertir bir zady düzeltip berse, oň aldyan zat ýa, günde bir ýaman zat. Bir karar çıkıyor bizim tersimize, Şonuň üçin Sizlerden biri alın. bir ýerden bir iz çıkarmaly wagty assaý başdan gelip başlady. Yine üstüni aşagyny çyzyp aýdalyn. Bizim özümizin elimizde, geljegimiz hem bugunumuz hem düýnümiz geçti, düýün tarih boldy. Düýünden biz döwlet daha hiç zat gerekkä, tarihten bize peýdaly zat ýok. Tarihde näme zadymyzy alyp bilýäs? Tarihden eden ýalňyşlyklarymyzy görmek üçin tarih gerek. Eden ýalňyşlyklarymyzy görüp bilýäs, arkamyza seredip bir gowluk alyp bilmeýäs. Tarih geç gitti, bize tarih hiç geregi ýok onuň. Men pikirim şu, biz ertiri, hani ösen adamlardan, hani ösen döwletlerden pikir alyp, ösen döwletlere seredip, bilimli adamlara seredip, hani şeýdip bir pikirimizi bir ýere jemlemek. Adamlaryň psihologiýasyna girip, gowy tarapdan düşündirip, gowy zatlary bilip, adamlarymyzdan bilmän oturanak däl, öyle da. Adamlaryň gözüni açmak gerekkä, hemmäniň gözi açyldy. Prosta bizim etmeniz zadymyz adamlaryň ýüregindäki gorkuny aýyrmak bu. Mesele bu. Hemme de bile şu, Türkmenistanda kim ýaşan bolsa, hemme Türkmenistanly bile Türkmenistanyň ýagdaýy näili, Türkmenistanda ýaşan döwürleri näili, indi näili, bundan soňra näili. Herkim bir adam çyksynda maňa meselem şoňa gowy bolýan bolsa, hani onam geçelim. Tema gaýdan hani uzak bolup barýar. Näme diýip, adamlaryň gözi açyk döwlet da. Hemme bile adamlaryň gözi açyk. Prosta adamlaryň ýüreginde gorku bar. Düýneçeli meniň hem ýüregimde gorku bardy döwlet da. Bugün açıldı. Düýneçeli meselem Arslanyň hem ýüreginde gorku bardy. Bugün olam geldi. Şo bärdäýine mesele. Meselemiz şu burada. Indi adamlaryň ýüreginde gorkuny aýryp bilsek, biz hemme zadyň üstünden geles. Adamlaryň ýüregindäki gorkuny aýyrmak üçin biz öz elimizde, biz özümiz hereket, o taýdan çykmamız gerek. O taýdan çykyp dökülen ýagdaýymyzda soň olaram aýdy, dur çykdylar indi benim goşup gideýin. Köçe 100.000 adam çyksa 100.000'ını alıp näme diye bir bas taşajak niýeti ýok hiç kim. Onu Mümkün. Onu ýokurdan seredip dogany. Şonuň özü güýji ýetsen hem diýer. Şonuň özü bir ulada zat etsin. Znaç şo taýda hemme zadyň ters gelip durýar. Ters gelip durany. Znaç bizim öz elimizde. Şonuň üçin döwlet dağı bugünkü efirimiz hem jemlep hani şolar hakynda bir oýlanyp bir maslahatlaşyp hani nädip mesela menini özümini gapdal dinini 5 adama nemetip bilen 5 adamı şu taýdan psihologiýa tarapdan düşündirip bilen ne şunun zatlar diýip Arslan 5 adamı düşündirip bilen siz 5 adamı şu ol 5 adamı bul 5 adamı jemlenip gidiverir. Nesip bolsa geljeğimiz gowy. Hiç kim bärde mesela çıkış edip erti döwletiň bir wezipesinden tamakir bolup oturanak. Hiç kim. Biz hem ýurdumyza baryp at awraýymyza ýaşap gezeýlik. Biz hem hani öz ýurdumyz barka gelip daşary ýurtlara hyzmat edenimize deňme daşary ýurtdakylar bize gelip hyzmat etsinler. Çok. Köp sag bol Seljukçan. Arslan. Aýtjak sözüň barmy? Näme diýin bir soraýt, bolmasa bir zat tamamlaýar. Şoň bilen jemläniň şuňky efiri sebäbi ýem 4 sagat doldy. Yine efir ederiz.
Hawa yine türgünleşiklerimiz bolar. Gowurly Seljuk birinji gedek gatnaşdygyň tügeleme derrew öwrenşdim. Arslana şeýlede gatnaşyp ber. Şoň üçin Çok malades. Görýän agam da gitdi. tügeleme begenýän buýsanýan. Köp sag bolan toýuňyzda 1000 bolup gaýsyn. Goşandygyňyz üçin gatnaşyp duruň, halkyň ruhuny, ýüregini şeýdip göterip duruň. Köp sag bolan toýuňyzda gaýsyn. Aýdanyňyz gelsin. Tesirçilerimiz eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Size de çok Tomaşaçylarymyz 67, 70, 80, 92 doter. Tomaşaçylar. Hawa. Ýüzüňiziň nuru solmasyn, gözüňiziň nuru solmasyn, köp sag bolun. Seljuk gowy içinde ýokdy diýe Arzuhan. Doğru gidip duruyor. Hawa. Her kim için. Şonu aýtsana. Arslanjan köp sag bol. Özüňe de sağ ol. Sadece ol toýuňda gaýtsyn, hormatly tomaşaçylar, mehribanlygyňlar, edi dilleşler. Sag bolun, saglykda görüşelim. Amerikadakylar erteriňiz haýry bolsun. Türkiýedekiler tamam ýatyp duruň. Türkmenistandakylar erteriňiz haýır. Hayrat edin. Nesip bolsa alyp çykars. Arslanjan köp sag bol, Allah kuwat bersin. Taňry ýakyn. Kuladay değil. Hawa. Tomas Sarayt yapıyor. Selçuk mesela. Malades. Eski. Gel çıkışet beylekleri de için gelip arkadan gelip çıkış ediyorum yani. Hiç kim bilecek var yok. Bilmiyorum. Prosta ya eğer da korksa prosta. Kesiniz ütkedik gitti yani onu bilmiyorum. Ne çıkıp çıkış edip şunla edip yürüyüp başladık sonra korkup başladı. Gördüğünüz ayaklarıyla hatta kim yok bir adam yok. İlk koşuluşan emine diyecek oluyor. Propaganda ne gitti. Diyor, sen görüp oturanın, halkın görüp oturanı. Men eğer aşakta, men studiya almadıktan ara. Ova. Öyle şol yakıcı misalda köp olar ben. Hani nämet diýip bilmedi. Arkada şu. Baraýdan gady. O gördü vakti ol gurrunlara yer yok. Başartma biz ol fikir etken adamlar da tam tabiler olur. Katı doğru diýen Arslanjan ömrüň uzak bolsun. Tamam. Dört saate yetti. 4 saate geldi. Seljuğun sen ömrüňe bereket Allahjan. Seljuğun Arslanlamyz köpelsin. Köpelerin için. Haydi şuňaly bir adam köpeldi diýip eýýän bilen bir ýerine orta falan ýaly boldy. Bular kontrolde saklap bilermi? Onda şuň bilen efirimizi şu ýerde tamamlaýas, ýapýas. Arslanjan köp sag bol, taňry ýakyn. Mehman doganlar, illeşler, tomaşaçylar köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Sag bol. Sağ olun. Sag bol.